Sağ ol ağam. Qo'yma adalama geçýärsen. O özüň näli? Teret çare aýdy berindi. Ine teret şu Türkmenistanda yağ gymmat, ondan başga da iýmit gymmat. Başga da dollardan gelýän köp zatlar gymmat. Halkyň şoňa güýji ýetenok adamlaryň şo Almanlar, şo Ýeragly, dollardan gelýän tehnologiýany çörek gymmat diýäne. Şimdi näme etmeli o gymmatçylygy biri çözmelimi ýa şeýle gezermelimi näme boldy? Yo, sen ağam bara gymmat dolanda näme düşündirsem bolýar sana? Ine aýdaýyn. Sen özüň şodady satyn aldың. Mysal üçin 100 hektar yer aldың diýeli. Şo ýeri sen açdyň, düzetdiň, ekdiň. Indi sana çykarýan çykdaýjyň bar aksaň bilýärmi? Aýda sana tehnika gerek, dökün gerek, tohum gerek. Şodatlar sana hiç mugut bilen owa. Sen satyn alýan şodatlar. Sen peýdaň bolmasa o zatlar eden owa. Şoň üçin hem kam sonýalda, mysal üçin firma diýsenler alady. Jaý gymmat diýen. Jaý gymmat däl, bahasy. Sen özüň jaý saldyň diýeli, mysal getirip şoňa başlayan 16 sotlyk yerden jaýyny götürýän, fundament goýýan, oňa çykaran rasgat, 4 diýwaryny dikleýän, üstüni basyrýan. Dogry dämi? Şoňa rasgat edýän. Ine şu wagt iň soňkudan guruluşlar edilipdir, iň soňkudan oteller gurulypdyr, sanatoriýa gurulýar, ol ýaşaýyş jaýlar gurulýar, edaralar gurulýar, diňe ýöne Aşgabat tarapda. Hemme bankda bar bolan dollarlaryň hemmesini alyp, şoňalyk bina gurýar hökümet. Ondan ýöne bile bolsa hiç hilek şo binalarda ýaşamana da ruhsat beren ok, şo binalarda ýaşamak üçin pulum beren ok, bide aza propiska da goýan ok. Ondan näme etmeli bu problema, näme çözmelindi? Ondan gurlemen geçsen öz düzelermi? Ay sen ýagdaýyň ýetjene ne var? Tägem sana näme diýsem bolýar, düşündirem. Eneden doglaňdan 20 ýaşyň ýeten owa. Ýuwaş edilmeli hemmelary. Aşo bina gurulanda sen adyr rasgat edende, sen adyr sana aýdaýyn bina gurulanda da saldyň 10 etaj, 10 etaj zaý. Sen o ýerde ustalar işledýän, siment alýan, bas alýan, tehnik alýan, oňa salyarka gidirýän, aptol diýdi, zapjas diýdi. Şu binalar gurmasan näme bolar? Onda näme bolsun? Sen sana düşündireyim diýim. Indi adamlar gurmasan başga ýurt bilen ya gurmasan diýen sana gurmasan diýen sana düşün. Ya indi sen uje dünýä bilen deňderede bolsaň sen ýaşaýs. Tare. Arkadaş şäher bar. Arkadaş şäher bilýän boldum. Ol 80 000 adama bagyşlanan, 80 000 adamlyk ne 80 000 adam ýaly ýaşamalda şo ýerde ýöne o ýerden tek paka boş şo bina şol jaýlaryň içi. Indi käbir ýerinde ýaşaýan, o ýaşaýandyrlar ýöne umumyň aýdanda boş şol şäher, arkadaş şäher. Adam oň üstüne ýene ikinji tapkıram gelip oturýar, ikinji tapkıry. Indi birinji tapkıryny doldurup bilen dok adam bilen ol ikinji tapkıry gelip oturýar. Şoň içinde ýaşar ýaly halk ýok. Milletin ýarty ýurtdaşynda. Oň içinde ýaşar adam ýok. Soňa sen oň içinde ýaşar adam ken baram. Ýöne sen sol özüň oýlap görýän, men sana şu atmasal etrotyn, şoňa çykarlan çykdaýjyny hökümet ýöne dünýäni ýöre tölap oturana tapana hany. Ýa bir abisni bärden çukur gazyp o ýerden dikläp bolana wany. Ýa gaýtmýar, gadyny şo ýere toňy çykaran çykdaýjyny, tehnika diýdi, berilen aýlyklar, o çykarlan materiallar, çolong pulunu sen almaly, sen özüň jaý saldyň, mysal üçin. Ondan Bir jaý üçin. bilden almaly.
Ya sen neme sana düşündürüp oturyorsun? Sen özün jaý saldyň. Bir jaý üçin sen 400 manat rasxod etdiň, dogry değil mi? 2 milyar däli. 400 manat rasxod etdiň. Hemme zadyň üçin. Ay şo ýanky şoňa tehnikanyň biri, işeden aýrykçylyň iş haksyň biri. Indi sen şonu şonça rasxod edeliň öwre sen şonu 400 manat satjakmy? Ya 350 manat satjakmy? Yo, bolýa. Bolýa sen häzir satma, hökümet satmasyn, bolýa onda onu kim üçin gurdy? Näme biz Türkde pul waryny gazanyp soň şo jaýlarda ýaşap başlaman. Ya sen Hökman sen soňa barmanmy? Yo, indi Guruluşdan evet, çara bir zat diňle seret bankda biziň pullarymyz bar, biziň dollarlar bar, ine biziň hakymyz bar da indi bankda. Ana meselem bir 100 000 dollar bar bolsa, yo indi 100 000 dollar az boldy. 100 milyar dollar bankda bar bolsa, şonuň bir azajyk bölegini, bir 100 milyonda birini halka berýär, galanna da jaý gurýar. Dollar 3 dollar veren nokta bir de onda 20 manat dollary 20 manattan berýär bize. dollar berjek bolsa, onda biziň ýurdumyzda manat näme gerek? Yo, dollar Yo. alıp bilmem. Dollar mesela Dollar berjek bolsa, onda tutman manat bize hökman däl. Dollar berjek bolsa, her ýurdun öz pul birligi bar. Sen aýry galanda, sen şo manata razy berýän ahir. Egerde sen manat bile günün görüp bilýän bolsadyň, manat bile günün görüp bilýän bolsaň onda dollaryň geregi ýok, dogry aýdýan. Ýöne Türkmenistanda ýa hiç ýerde sen dollar bolanda sen näme düşünýän? Sen dollar bolanda näme düşünýän? Ol daşary ýurt pul birligi. Yo, ama men düşünýän da ýurt pul birligi, ýöne manatda hümmet ýok, manatda deger ýok. Ondan manat olandan onu tuvalet kağıdı sen işine yarıyor. Umuman manadyň ýöräni okonsoň adamlara sen mecbur dollar vermeli bolýan da. Häzir köp adamlar ýurtdaşyndan öňüm satyn alýar. Meselem iň märkisi ýağ bar ya, ýağ, iýjek, nahar ýağ bar, şonam sen daşary ýurtdan getirýär. Iň o bir Türkmende bir sana ahal ýağ bar, olam halka ýeten ok, olam gymmat. Ondan sen mecbur daşary ýurtdan ýağ almaly bolýan. Ondan sen dollar ber. Sen gel ya sen gel biziň ýurdumyzda pakta bol, çigit bol, näçe diýsen ber, dur şertname alasan. Gel bir 50 hektar yer al, ýağ zawody kur. Yo, ol seret pakta. Sen halka hyzmat edýänsen, gel de kur onda sana. Yo, çare seret pikir edip gör, pakta bizde öňki al bol däl sebäbi paktany öndürjek adamlar ýurtdaşyna gitdiler, hemmeti. Paktany ekjek adamlar ýurtdaşyna gitdi. Sebäbi ýurtdaşynda sen 500 dollar alýan, pakta üçin bolsa 1 ýyl işläp 25 milyon alýan, 250 dollar. Ondan sen bir aýda daşary ýurtda 500 dollar alanyň gowda, 1 ýyllap 25 milyon alandan. Dogry dämi? Bir aýda 500 dollar alýan Türkiýede. Daşa 1000 dollar alýan. Ondan daşary ýurtda 1000 dollar alýan, bir ýyllap Türkmenistanda itiň gününi görüp çykda jywaryny edip pakta ekenden daşary ýurtda işläniň gowda, dogry dämi? Sen Türkmenistana indi öňkü bakadan näle pakta gymmatla diýip tahatlar. 25 boldy. Şo 25 bol aýanda da meselem 3 ton geçirsen näçe bolýar? 275 milyon bolýar. 75 milyon sen 1 ýylda alýan. 3 ton geçirip 70. Sen 1 ýyllap sen 1 ýyllap soy ýanky 1 hektardan sen 3 tona tawsyrdyň diýelim. 1 ýyllap şoň üçin çykmaň etmeň ahy. Mysal üçin aýdaly, şoň ýanky otog diýdi, yekeleme diýdi. Şoň üçin birinçisi üçin 1 hepde gedýän. 1 hepde rasga dedin. A tehnika bar taňa joý çykyp beri elde joý çakamak. Suw diýsen gelip dökün elde beren. Hemmesini heret, hemmesini bolýar, hemmesini traktor etdi diýeňde men özüm näçe ýyllap eşi 20 ýyllap daýyn men daýfançylyk etdim da, ondan paktaň ýagdaýyny gowulýan. Sen şol hemme adamy tehnika bile edýän dedem barbyr sen şol üstünde durmaly bolýar Türkmenistanda. Üstünde durmaly. Sen şol paktany aprel aýyndan başlaýan o noýabra çelli şoň üstünde durmaly bolýar.
Bir şu arasında haçan boş bolýan, haçan da o paxta ýygymda birazajyk boşluk bolýar. Antam ýana galan wagt üstünde durmaly şoň. İsleseň islemeden. Antam näde bony? Bir ýyllap üstünde dursaň seniň çykdyjyň hem şoňa görä kän bolýar. Sen täze iýwem içmeli, ýaşamaly. O paxtadan galanýan pulun gata az bolýar. Indi men sana bir zat aýdaýyn, sen aýdan bir tarapdan dogram, bir tarapdan nä dogry. Indi sana dogry tarabyny aýdaýyn. Bizde şol sen diýen dogrylaryny bank bilen bazar wakatyny deňleseň, iň az şuwat 2020-nji ýylda prezidentimiz gol çekdi. 1200 manat bolmaly diýip. Ya şu ýyl 2024-de diýdim, 20-de diýen ýalňysmadan 1250 manat. Aşondan sen 3000 manat, 4000 manat aýlyk alanda ol bank bahasyndan ursaň 4000 manat aýlygyň $1300 bolýar. Säz ketmedi 1300 dolar. Owa. Bizde indi bir bolýan ýeri şol bazar bahasy bilen bank bahasyny deňleseň, ol uje bizim ýurdumyz bilen daşary ýurdun aýlygy deňdi. Başda. Yo, seredalar sen häzir dollary şo derejede 3 manat 50 tengeden berse bara. Dollar 3 manat 50 tengeden berse bize 3000 manat 4000 manat aýlyk bermediler. Näme üçin bermedi? Sebebi adamlar baýar. Ondan gara indi ýokardaklar bara. Ýokardaklar şol bankdaky dollarlary alýarlar sebebi özleri alýar olar. İsteseň istemesen şolar barýada hökümetiň adamdan dollarlary alýarlar 3 manat 50 tengeden. Halka beren ok ýöne ýokardaklar alyp bilýär şo dollary diýjek bolýanym. Hökümet işgärler alýar. Ýöne halka beren oklar. Şoňa görä de olar özleri biznes açýan, fabrika bolýan ýa çartny biznes açýan, öýünde adam işledýär. Şolara birazajyk köprek aýlyk berýär. Hökümet işgärler özleri biznes açýar da halka köprek aýlyk berýär. Meselem o 15 milyona işleýän bolsaň 20 milyon berýär ýa bolmady 25 beren bolýar. Olaň özleri bolsa bankdan barýa da dollar alýarlar. Ýa bolmady bankdan barýa da daşary ýurtdan bir maşin bolýarmy ýa hökümetiň adyna bir zatlar zakat edýärdi. Şonýaly 3 manat 50 tengeden hem dollar alýardy. Iň soňky maşinler alýarlar, getirýärler. Gara hökümet işgärleri şonýaly diňsizligi özleri döredýär. Konvertasiýa o. Şonýaly diňsizligi özleri döredýär. Olar islese dollar alýar, islese adamam köprek aýlygam berýär. Häzir hemme şey deňlik bankda dollar berip başlasa, onda şo hökümet işgärleri bar ýa-ni 3000 manat, 5000 manat aýlyk berýän hökümet işgärleri. Şo puly berip bilmeýär. Ondan stabilna bir deň bir aýlyk, ortaça aýlyk güleçikkä olan bir 10 milyon bolar. Ondan birin daşary ýurtdaky adamlar Türkmenistana gelip işler ýerde şonýaly aýlyk berilip başlady. Dollar berilip başlady. Araca. Şoň üçin hökümet işgärleri şo diňe özüňizin bilmeli dälde adamlara da bir bermeli da o. Bolmasa diňe özüňizini urup ýatyr alar o. Bankdan 3 manat 50 tengeden dollar alyp gelip berýärler. Ondan halkdan hem izzat galýarlar. Ay men bir tarabyna bara. Sen diýen goşulma bilen bir tarapdan goşulmadan bilen goşulman diýen tarabym men Türkmenistandan daşary 3-4 ýylda gitip gördüm da. Ha. Şol sen ýani 1 hektardan ýyly bilen alanda 75 milyon aýlyk bolýar diýdim da ordan sen 75 milyon aýa 15 manat. Ay ondan daşary mal wagt soy sat ondan başga da dolanşyk sen magazin aç. Eýmon. Men baran ýerlemde men öz ýurduma biraz çykam bolsa, biraz çykamda kän şükür etdim degendim. Bize suwa pul töleýän ýok. Gaza töleýän barda indi onýalyk ulu mukdarda da gaza toga töleýän ýok. Men bir ýurda bardym, iň arzan
gaz bilen toka töleýänlerimiz bizim 1 ýylda berjegimizi 1 aýda töleýärler. Aýdalyna tak abysyň öý daşyna zabor etdik, sıralar ýanyp dur. Soň özünde şon ýaly aýlar bar-da bizde. Şon ýaly aý etjek bolsaň, iň arzan ýurtda bizim 1 ýylda ýakjak tölejek pulumyzam däldi. 2-3 ýylda ýakjak tölejek pulumuzy bular 1 aýda berýär. Direkt bu arada gururum yok. Yine benim her ay bir şoýarda bir kakoýta näse 300 TL, 400 TL, 500 TL töwereği ýeködüm ýaşaýanym üçin gaza toga pul berýär. Häme seretçäler. Maňa ýöne kastamyny hyzmat edýär-de bäde. Suwy açsam buýupdy. Abdullah bir zaman şu wagt nemede de deňeşdirýär de bahalar çağırıp bolan plan ýurtda bir aýda sen Türkmenistanyň 1 ýyl töleýän. Abdullah. Nemeni gözüňe tutanokda şu çağırı edilýän gazanjy. Adamlaryň ortaça gazanýan pulundan töleýän puly bizinkiden azan düşýär olardy. Bizinkiden hasardan düşýär edýän gazanjyny gözüňe tutsa. O ýanda men size aýdaýyn, men häzir aýdaýyn. O ýanda daşar ýurtlarda, taraplarda dollar diýen zadyň bazar bahasy bilen bank bahasy deň ýörýär. Sen o zatlar goşma, men sana aýdýan zadym ortaça, enlik ýurduň ortaça gazanjy edýän töleýler bilen biziň ýurdumyzyň ortaça gazanjy bilen edýän töleýlerini deňeşdirseň, bizinkiden arzan düşýär olanky diýär. Özüm käbir ýurtlarda öz tebigi baýlygy ýok, daşar ýurtdan alýanlygyna seretmezden bizden az töleýärler şolar. Olya seret çare. Hem Türkmenistan'da var bir kastamyndan hyzmat beren oklara. Mesela kışta gazyň ýok, kışta toň ýok. Suwanda owalarda suwa ýapdan içerler-de. Ýöne kastamyny bir gowy hyzmat eden oklara, gülýär hyzmat edýän bolsalar onda men Türkmenistan gowy diýerdim bolyn. Ol birinciden, ikinciden ana kimdir bir aýtdy. Türkmenistan'da aýlyk ýok. Daşary ýurtda meselem senin şol näle faturaňdan daşary adamlar pul gazanyp $500, $1000 gazanyp Türkmenistana uradýarlar. Meselem türkmenler türkmenlerimizden alaýal onu da türkleriň halyny soramak hökmanda. Türkmenler faturadan töleýär, faturaň daşyndan öýüne $500, $1000 pul uradýar. Ondan näme gerek sana başka? Ya soň sen aýtdana men sen aýdýanlaryňa bir tarapdan goşulýanam, bir tarapdan goşulmaýanam. Goşulmaýan tarapdan Bir minut bir gurlap bolsa çağır şu sen aýal maşgalaýym bolsa men diňläp durunda aşakda oturup bilen sen diýen zadyň buğdoý paxta bar diýen. Buğdoý paxta nirede var? Öňkü ýalyk buğdoý paxta hiç ýerde ýok. Buğdoý paxta bar bolýan bolsa ýagy şu wagt 40 manatdan nerip 30 manatdan nerip kimin güýji ýetýär ýagaly biýmäne. Şo taýda gije gündüz işläp pekarynda tandyra girip işleýän adamlaryň aýlygy 5 milyon, 6 milyon. Indi şu 6 milyon bilen 4 çağalla, 3 çağalla nädip günni görülýär çary? Ber soragma jogap. Aýyny men sana näle düşündirdim bolýam. Sen bäs sarmaň deňdäl ol sen diňe sen ýurdunda däl. Sarmaň deňdäl. Sagat İslendik ýurdunda da bar ony. İslendik ýurdunda bolup islen şu taýda bize görýek sagat 2-de, 3-de, sagat 1-de, 12-de gidip däninim bilemok men şu İstanbulyň içinde bolup men eşidemok ýa bir tanışlardan bir ýat tanydyklarymyzdan eşidemdik. Gije sagat 1-de, 2-de, 3-de oçura durup çörek ýylýarmy? Öň çörek 2 manatdy, 1 manatdy, 2 manatdy adamlar şonu beren walýadylar. Indi 5 manat. Gözüňe ötür 3 çağalla, 4 çağalla, 2 çağalla günde nädip e-mail şonu 5 manatdan alyp çöregi. Ýa sen o diýen ýerin umuman Türkmenistanda men entek şiýasy mesele gawat gelip görmek, oçurda durup çörek alýan ýer. Näme gawat gelip görmek? Nirede ýok. Dur men saňa aýdyp beren. Git goýok depäni onda sen hökümet bolýan bolsaň git goýok depäni gör çary. Git kakany gör, git tejeni görüň, git maryny görüň. Näme oçura durup çörek ýylanokmy? Hudaýa şükür. Ejeň amlay saňa diýe
Doğru zady o Türkmenistanda bizim Türkmenistanly bolmanym ýöne şo çaryň diýenini aşagdan dinläp durdum da çary bir owadan gurulýar. Çary sen diýen şo jaýa şu wagtdanym Abdullah jaýa pul barmy diýdi bilen sen diýdiň howa jaýa pul bar ussa diýdiň näme diýdiň miti diýdiň şebel diýdiň onçalap pulumuz bolsa ýekejek tualet bilen ýekejek kümes alypdan owamyzda ýaşanymyz gowy gelmeýän bize. Çağıcıklığımızın yanında, çağıcıklığımız Türkmenistan'da yer yesir ol vaylanyak. Biz bärde göt süpürüp yer yesir ol vaylanyak. O sen owadan gurlayan ay näme aşgabatda näme. İň därkisi şu wagt qaqadan bir jaý aljak boluň da gidip. Ya Göktepe'den bir jaý al, Bizmeýinden bir jaý aljak boluň. Sen o ýerde näme bar? Başga yer ýokmy sana? Başga bäsden Her bar. kim ýaşaýan ýerinden almak isle. Her kim ýaşaýan ýerinden almak isle. Men şu wagtdan ýenim Gowuşda ýaşap, Gowganda ýaşap gidipden Aşgabatdan jaý alyp bilmärmi? Oňalyk jaýym o Gowuşdan başga ýerden Aşgabatdan jaý aljak bolsam öz owamdan bir komly salanymy gowy dämi? Sen gaýt isän ýerinde ýaşa, sana mümkinçilik berdi olara. Pul bolmasa nädip, pul bolmasa nädip ýaşamak? Mümkinçilik berýär. Çary kim mümkinçilik berýär? Nähil mümkinçilik berýär? Aýdy ne çary. Ne men aýal maşgaladı. Aýt men ne urşamagam Türkmenistan. Daýa şükür rahatdym. O zadymyz ülkemiz var ýöne. Şuwa sen men aşakdan dinläp otyryn da sen diýen zatlaňa. Pulun bolmasa ýaşap bolanok jan çarjan. Pulun bolmasa ýaşap bolmaýar. Pulun olmaz hiç yerde de ýaşap bolanok aýaldy on. Pulun olmaz hiç bir ýurtda ýaşap bolanok. Ýaşap bolanok diýdi. Sen häzir şu wagt Türkiýede İstanbulda gezip ýörsiň, dogrymy? Sen pulun ýok. Onda sen şo ýerde ýaşap bilenmi? Ştaýda näme bolsa 50 ýyllyk garra seretseň däninim iň az aýlyk $750, iň ölen aýlyk ştaýnyň şoňa. Ölen. Şu ölen ştaýlyk. Ölen aýlygy şu $750. Şu wagt iýje sen näme boş ýürýän çary? Nemme zadyň bilen $550, $600 bildiň hellesi aýry bilýär. Sen görmedin diýip o çurda zat. Seret polya teňtiňe çaýyn. Kar ýyglaza. Ine çağır, men şu sen aşağıda oturup men aýal maşgaly näçe dinläp durdum bilen bolmaýan. Ay eýle. Men özümine ýaşap, mesele şu sen diýip bilsen, nirede aýy çaryny boş gurlaya bu mazgini sikip taşladı bu Nemme boş yer, men gurlaya. aýdyp berjek. Sen näme hemme zat Nirede görüp näçe bilip sen aýy näme inkar etýän? Tuvar. Oňalyk gurlama çabuk dokun ağaçtan hawary ýok. Dokun ağaçtan hawary ýok. Bizim gitmeli ülkemiz, ýene bizim şo taýda ýaşamaly ülkemiz. Aşgabada gelip işleýdik, iň bärkisi uçaska boýly ýolda saklap bizden biz Aşgaba, bizem ahalla degişli, bizden propiska soraýardylar. Biz ina Aşgabada propiska däldi, biz aç ölmelimi? Meselem gidin qaqany görüň. Nirede iş var? Tejeni görüň, rezilçilik, nirede iş var? Sağ olsun arkadaşymız bize qaqaýa näme boldy? Qaqada häkim bolan wagtda düzeltdi, ýolumyzy düzeltdi, işimizi düzeltdi. Şu wagt ýene nola düşdi. Oňalyk çarjan gurulama jan dogan, dokun ağaçdan hawary ýok. Pullu ýaşaýa, pulsuz ýaşanok. Seret, indi men sana Men ýene şu bir zat wagt düşündireyim. belli bir jaýlar aýdyp berjek. Aha, sen soraň taýar jogawyň aýt dogan. Sen özüň maşgalanda dogry, bir günüň pulun bar, bir günüň ýok. Dogrymy? Mysal üçin bugün sen sowmaňa 200 manat pulun var, bugün sen sowmaňa garnyň doýurmagyna 200 manat pulun var. Bugün sowdyň, ertesi ýok, ertesi sen kazandyň büýrüňe var. Men düşünýän hökümetten şeýle. Hökümetten şeýle. Hökümet birazçyk hökümet şeýle bolýan bolsa, hökümet şeýle bolýan bolsa, gije gündüz işleýänlere tamdyra girip işleýänlere 6 milyon aýlyk bermesin. 6 milyon aýlyk bermän hiç bolman 7,5 milyon ötselem begenýeli adamla aýlygy 7,5-8 milyon ötselem. Bizim hi bir işläp 10 milyon aýlyk alynýan yer barmy? Çar ina aýdanyp nerede? Men diýen Aşgabatda işläp men 10 milyon aýlyk alyp bilmedim. İşlän yerlemem aýdyp berjek men sana. Ya menem dokumentde işledim, menem aýlyna kanaat etmän çykdym işimden. Gerekella çar dogry aýtdym. Aýlyna kanaat etmän işinden çykdym. Sen diýen Türkmenistan diýen bir gün pul bardyr, bir gün pul ýokdur diýen da. Bizim özümüz ýaly pikir edýän da hökümeti. Ýok, hökümet oňan ýalda. Egerde hökümetde şu gün pul ýok bolsa, näme üçin guruluşy edýär? Näme üçin arkadaş şäher gurýar? Ol täze arkadaş şäheriniň ikinji tapgyry gurulmagyna başlady indi. İkinji tapgyry. Onuň üstüne arkada gurban uly indi hökümet bar. Ol raga gaz satyp dur, elektrik togy satyp dur, Özbegistana Xitaya gaz satyp dur,
Daş döwregi energiýa bile üpçün edip dur. Türkmenistan ortaya satyp dur. Intek Ýewropa satjak bolup otyr. Ol nädip bolda pul bolmasyn? Oňa her aýda, her günde milliardlap pul getip dur. Ýöne ol pullar alýada guruluşy getýär. Meselem dollaryň barsyny bankdaky ýaňam aýtdyma. Bankdaky dollaryň barsyny guruluşga türkýär. Ýöne bir de bolin dollar berenok, bir de 20 manatdan berýär dollary. Şonýaly näçe ondaýlarda hökümetiň puly ýok bolsa, guruluşy getýär. Ana näçe şol bolýar? Bize de versin şu dollardan. Ol guruluş etsin, ýöne bire de dollar bersin. Näçe neden okşon? Dollar vermese de bir zatlaryny arzan etselem boljak. Şu wagt sement alar ýaly däl. Sement näme alar ýalyk däl. Çörek 2 manat, 3 manatdan her kim o çöre durýardy. Şimdi 5 manat dolupdyr, 7 manat dolupdyr çörekler. Mysal üçin 3 çagaly, 2 çagalylar nädip günde bir çörek ýyp oňmalymy? Aşta çağır setini. 2-3 çagalylar günde bir çörek alyp oňmalymy 5 manatdan. Aşağı wagtdan bina salınýar. Bina salınıp içi bina 16-njy tapgyr boş dur. O soň nämet salındy, o boş dur. Boş duranyň haýyry ýok, adamlar içinde ýaşap bilmese. Adamlaryň oňa puly ýok almana. Aýlygyny bersin. Mümkin mi magdan bu sözüne oty, Abdullah? Bolý aýdyr, 200 may. Salam aleykum, geç ýaşy goýmaýly. İyi ýaýynlar. İyi ýaýynlar. Kare Galaza meniň bir sorum boljak da, eger mümkin bolsa. Aýdy. Aýal doň sen nerede şu wagt? Aýt. Rossiýada. Sen Rossiýada, dogry da? Näçe ýyl boldy Rossiýada gezip berýän? 2 ýyl boldy. 2 ýyl boldy, dogry da? Sen bol aýda oturan gurrunlyň näçinji ýylyň çörek alyp ortada durmaly diýip aýda oturan gurrunlyň näçe ýyl boldy? Näçe ýyl mondyň? Näçe ýyl mondyň? Şu wagt kızatlar. Şu wagt kızatlar. Ýok, ýalyn gurulmasan aýal doň, sen Rossiýada bolup gözüň açylypdyr. Dalay biraz wagtynymyza ýurdumyz bir näme terkip. It is my life. Dur, bir zaman sen ýalan. Salam aleykum, memnun oldum. Ýagdaýlaryň. Aleykümselam. Dur, söz berjekdiň aýlar. Hoş geldin. Seret, it is my life. Şu wagt Türkmenistandan maglumat geldi. 1 litr ahalya 175 000 manat, 200 000 manat bolup durdy. Yağ kalıp var ya. Ýöne hiç kim onu yağın bahasını düşürjek bolup bir jan edip bar. Ýanam ýok. O arada habar tutýanam ýok. Hökümet işgärler öýde iş bilen başagay. Ola halkyň problemasy halk öýde bilen başagay. Hökümet işgärleri pul gazanmak bilen ogurluk etmek bilen başagay. Gara halkdan hiç kimin habary ýok. Adam nädip düzelsin o? Nädip şo zatlar akymmatlaman dursun? Kim alat edýän barmy? Ýene näme bolsa da ýurdumyz garalamaň. Asu ýurdumyz Hudaýa şükür. Urşu. Elbetde asuda ýurdumyz bar o. Başga ýurtlaryň hemmesi. Abdullah bir zaman. Nirse asuda bolýar eger halky geçini bilmeýän bolsa, öz hökümetinden nägile bolsa, ýurduň içindäki ykdysady hem syýasy ýagdaýdan nägile bolup daşar ýurda gidip gazanç etmeli bolsa, maşgalasyny taşlap gitmeli bolýan bolsa, nirse asuda bolýar ýurdumyň? Kim saňa maskaradan taşlap gitdi ýa saňa? Özüňi de otýan. Özüňiz gitýäňiz, sen taşurdy. Menim 6 ýyldyr näde taşurdy, menim poçada getip ýörün. Poh işläp bermiň daşar ýurtda. Aýdany, näme üçin gitdiň? Men okuw üçin okap ýörün, Hudaýa şükür. Ýene batyrma ödüp goýun ýaýlamy çykyp batyrma satamaga Hudaýa şükür. Biz nämesin satdyk? Kan bolany dakazat et. Nämesin satdyk watanymyzyň? Abdullah bir zaman garaş. Nämesin satdyk? Bolan dakazat et. Biz bärde türkmenlere çıkışyp ýaşaýar. Ýene bir lat ýa. Dinle. Diýjek, hakykat gözüň üçin İsrail ýany, Filistin ýany, Ukraina ýany bir uruş bolan oga berdi. Bizim ýurdumyzda para. Bizem bäri gelip para asmanymyzda açyp görler diýeňiz. Bir zaman karegladak, bir nıçık garaş hay. Gaçarsın sen oğlanız gel iti bilet. Samsyk. Bizim ýurdumyzda uruşma diýen zor. Gaýda gaýrat et. Ýurdumyzda uruşma diýen zor. Başlan sözüňizi bölýänler. Ýurdumyzda afudoluk ýok diýär. Aýarlygyň çykaýsaňa dönem, gaýrat et. Bir kıja söz liçkaňa gelaý ondan ýene gel bäri. Aýdyr tiha. Ýok, şu aýarlygyna sözüm malay liçka gelaý diýdim milionara. Ýok, sizlik problemam ýok Alipala. Tiha, berde hiç kim hiçkisine baram ýok, berde hiç kim hiçkisine baram ýok. Sen jogap beriň. Sen biriniň liçkasyna sen jogap beri ulan ok brato. Tamam, ben çymygen häzir sana gelýän liçkama bir datjan. Boldy ýazdym men sen maňa jogap ber. Ýokary çekäýär ondan.
Balya çıkmasın. Näme diýjekdim? Teret ýanky oglan Türkmenistan Asuda diýär-de. Türkmenistan Asudalyk gün-günden azalyp barýar. Adamlar aç. Gün-günden ýurtda jenaýat köpelip barýar. Türkmen toplumy zäherlenip barýar. Halkyň ýarty ýurt daşynda. Gara Asudalyk dälbi? Häzirki bolup görüşmez Asudalyk däl. Häzirki bolup görüşmez raýatlyk urşuna gidip barýar. Sen maňa düşünmeseň, men saňa düşünmesem, sen men üstümden bassaň, sen men gurletmejek bolýan diýip menem seni tutup ursam, ana soňy raýatly urşy bolup tutarýar. Men şu ýurdu satýaňyz diýenlere düşünemokda. Biz türkmen olup türkmenler üçin çykyş etýäs berde. Ya birine aýdyp bermek üçin ingilisçe geplemzok, ya türkçe geplemzok, ya orsça geplemzok berde. Nämesin satýarmyşyz biz? Halka hakykaty ýaratýas biz. Bolýan zatlar aýdýas, näme üçin biz birden ýurdu satýan bolat? Kime satýas? Ýurdu halkymyza satyp berýäsmi biz? Ony häýil gurrun bolýar, ýurdu satmaň, maskara etmäň. Öz halkymyza gurrun berýäs hakykaty. Hakykatan gözüne çümüp ağrıya bularda vay maskara, vay yene näme? Siz maskara. Halky köseýänler maskara. Iň ýokarsyna oturan Gurban başlap, iň soňky, iň kiçik ýumşak kreslarda oturan men başlyk diýäne çende maskara. Ana kimler köseýär ýurdu? Halky. Bizatka alýanlar maskara. Bizatkasyz hereket etmeýänler maskara. Halkdan kesip benzini o Awganistana satýanlar maskara. Evet, Türkmenistan kim maskara edýär? Türkmenistany türkmen halky maskara edýär. Sebäbi türkmen halky Türkiýede tuwalet gazýa, ol restoranda trotur kersen getir bolup işleýär. Ol gara türkmen aşagyna rastalaýar, ruslaň aşagyna rastalaýar, palyaklaň aşagyna rastalaýar, ukrainlaň aşagyna rastalaýar. Türkmenistan türkmen halky maskara edýär. Ey olardan bir sany klown wala şol maskara edýär hemmämize. O indi hakykatda soda häzir men gürlemänim bilen türkler aýdar. Ey sen triapka, sen men guluma, sen men bar gije 12'de can etse bizim türkmenler abicim diýip ılgap barýarlar şol. Bir başlyk patron can etse abicim diýip ılgap barýar bizim türkmenler, oglanlar, ýaş oglanlar. Geley plan iş etmeli diýip ılgap barýar. Ondan Türkmenistany türkmen halky maskara edýär. Türkmenistan Men därden aýdy ber. Indi näle pikir Selam bar? aleyküm. Men meňde gowmeýda ýylangy işleýän sagama. Janyňyz sagama. Waleyküm salam. Abdullah Doğan sen näçe ýyldyr ýurtdaşynda? Näçe ýyldyr beýle efirle datla açyp çykyş etýän sen? Men var näçe ýyl? 1 ýyl diýip bala. 1 ýyl. Sen 1 ýylda şunýalyk çykyş etýän näme zat ýetgedi güldüň Türkmenistanda mesele? Näme zatla ýetgedi? Kän zat ýetgetdim. Ýok. Kellede däl, men diýjek bolýanym durmuşda nämeler ýetgedi kellede. Hemme adam çagaýym gurrun bersen çagaýym şo zat alýa, o düşünükli zat. Näme zat ýetgedi? Ol çaga alyp geljekde ullukan adam bolup ýetişýärmi? Ana o ulwy Sen Türkmenistanda ulup şu derejäge geldiňmi? Men Türkmenistanda bolup şu derejäge gelmedim. Türkmenistanda bu zatlary öwreden oklar. Türkmenistanda adamlara bilim beren oklar. Gömük saklaýarlar Türkmenistanda. Çörege dar edip saklaýarlar Türkmenistanda adamlar. Mesela Yurtdaşyna çykyp, nähili yurtdaşyna çykyp üniversitetde bir kitap okap men şunýalyk zatlary öwrendim. sen bolýa halipa Türkmen burman dinle. Sen bu öwrenen zatlaryň Türkmenistanyň içine gidip bir molum olup ya mesela mesçitde ana adam gyýylyp şu köpçülik yerlerde bir çykyş etsen bolanokmy bärlerde bir ýyl adam. Men jogap berýän. Sen bilen däl o halipa men bu bilen gurlaşaýyn bir mudan saňa hem gelýän adi. Bolýar. Teret Türkmenistanda men ýalňyz aýtdym. Ýürüýte Türkmenistanda bilim beren oklar halka. Ýürüýte beren oklar. Siyasi bilim oklar. Meselem men Türkmenistanda hukuk okuduk. Yani o ýerde hukukda protesta çykmaly, öz hakyny talap etmeli. Senin habar azatlygyň bar, sen erkin habar alyp bilmeli, Türkmenistan barada bolýan zatlary bilmeli, öwrenmeli diýip ýazlan ok şo ýerde. Ýazlanan bolsa bir de öwreden oklar. Ya da ýol beren oklar. Sen öwrenmeli zadyň näme meselem? Öwrenmeli zadyň hakyny
öwrenmeli. Hakyny talap etmäni öwrenmeli, hakyny öwrenmeli, näme hakyň bar, näme ýok, näme borjun bar. Şol zatlary öwrenmeli. Ýöne bizde näme? Kanun boýunça. Format goýanoklar. Abdullah sen yurttaşyndan ýerde çumady özüň? Türkiýede. Türkiýede. Bizim orsetde o hakyrlyk bilen edip adam hukuky kemp edilse o şonu öz hukukyny gora bilýän. Emma sen öýdün dogry gir, dogry çykyp gitsen Türkmenistanda da ýakanyny ýapyp sen jinaýaty çekýän ýok. Ba. Näli doğru çıkıp hukumet Türkmenistan'da doğru çıkıp. Adaletdir. Teret. Begenç ineden erkin habar almak. Halipa men bir zat diýen brato bir zaman men çykjak men bäri bar ana siz bilen uruşmaly gelmedim ýurdu garalamaly gelmedim ýa ýene biri bilen ana kejeleşmäli gelmedim. Halipa sen diýen zatlaň diýünden bolanok. Men sana bir videoň gördüm. Sen bir gyý Türkiýe gelipdir. Şoňa näme diýsen näme bolýar hanym düşman köpçülik görseň görendir de men ýöne sen diýen zatlaň aýtmany tanýan ol düşünýär. Beýle zatla gerekmi o? Men pikirimçe gerekkäm kady. Türkmenistan'da men gep düşünýär. Sen nire giden diýen sen meselem. Dinle. Sen Türkiýe'ye geldimi, Türkmenistan'a gitdimi? O ana diýen o fark etmez. Ýöne sen diýen şo gurrumlyň gerekmi şo aýal maşgala, şo saňa jaň eden bolsa, etmedik bolsa ýa meselem. Ha? Dogrymy şo sen diýen zatla? Dogrymy sen diýen zatla? Yo, näme täňşi? Näme dogry? Evet, näme dogrydygyny aýdaýyn. Evet, Türkmen halkynyň häzirki ýagdaýyny öwrenmek üçin Ba kitapdan goşun kap berme Halipa sen öz pikirini aýdyp bersene. Dur. Dur bir munda brato sen bilen dälme Abdullah bilen urlaşy. Hey Abdullah sonra öwren soň bir garaşa agzyň ýumda jogap bersene saňa. Garaşda abradyş kysawry da. Bolýa ýumdan senin ýumdyň laý. Bolýar. Näme seret? Bizim millet moral taýdan, ahlak taýdan çöktü. Adamlar şeyle var, pul üçün hemme da tayyar boldular. Eğer olaryň bir pul üçün hemme da etme hol diýen adamam yok. Bas pul gadan. Pul üçün birinkiler namasyny satyp başladylar. Ana şonuň üçin men aýtýan şodaklar. Abdullah Mesela sen brato sen özüňde hana bir aýal maşgaladan hiç kimse ýokmu mesela aýal doganyň ana aýal o garyndaşdan agan gyzy mesela kendire dogrudan bardyr. Aha. Men şo waralarda indi mesela men indi bir gyzy barady şolar ýala video çeksem maňa gelişýem şoda. Gelişe. Sen aklına adaştın ya sen ya ne ahilik ben düşünüyorum okla. Evet, mollalar şey dik kurla yani kim mollasa bir mollaha bar o şeyle kurla ya benim kıyıdanmaz ana sonyalı dar köynekte ya o ya kültürçülük ya bu ya sonya kurla ya. Olam da oraydı ya benim son diyen birinciden hemen birinciden ikinciden hem sonu düdet yani adam yok. Hiç kim sonu düdet şimdi millet ne için kültürçülük ederken ne için kıyılar ahlakı bozulma diyen adam yok. Abdullah bir mesele o hep kime de özüne men sen gowna degecek bolýar diýem açma pul üçün hemme zat edýär diýäňle sen şuman özüň ýurtdaşyň çykanyň bilen howasaryň garnaşyna garla berdi dogrymy? Olara menen özüň oňalman pul üçün hemme zat edýärem bolýar näil bolýar? Oňa diýenler her kime bir tapan ne Allah bilen rızky bilen şükürlük bolup görender edip Türkmenistanda da işeden gynymlasaň o ajöler ýaly ýa Kimciden hem muğallimden berekellah. O bilim uğrundan, din uğrundan, anam uğrundan, o sapak muğallimden, o sapak bilýän muğallimden bar he. Onun yine şeyleri bir ýagdaý bar. Bir muğallim hüýçli alim 5 kitap ýazanam bolsa, okuwçylara sapak berýär, öňündäki okuwçy hiç almasa, o muğallim hiç günahkarçylygy ýok. Emma her bir adamın öldürmüşünün öz aftary muğallim sapak bermende de ýit okuwçylar geri adamlar şu sapan alýarym, ýöremeli ýolum saýlýarym, zähmet çekýän işçi, zähmet çekmeýän şuýdy. Daşyna gidenim bilen düýük gurup ýatan zat ýok. Gidenler ençe metren gördük, ýene gelip şuýdy, aňyrda gurulap gelip şuýdy. Ýene moýşyk bolup işýärler. Ýöne ýok öýden çykan bir ýylda diýişä. Berekellah. Bir ýylda masla urmadyna garantiýa. O bir jaý aly bilmediňim garantiýa. Bir ýylda gidip daşyna türkli işe keldiň, ortaýa işe keldiň, bir jaý alyp bolýarmy benim ortaýa. 5 ýyl okuduk ýöne. Tek şey edemedik başda öýdi. Begeç bize o söz berjek mi senden? Beýan. Ýa-da indi Türkmenistanda ağaç üýler ýok diýen-de, ağaç üýler ýok diýen.
Aç bilen yok. Ne için? Şu yurttaşında işlep duran adamlar var sevmesinde. Şula pul uğrat. Şula pul uğratmasa açsız kalıyor. İlk belki mesela aydın bundan 2 yıl 3 yıl Türkmenistan'da vardı mı? Bakraşka, Musul çöpleyen adamlar vardı mı? Gelin kıyızlar. Vardı mı? Yoktu. Hatta şu an sadece hükümetin işinde 10 milyona gel en patolog 10 milyon aylık bilen 3 çağalı hele sevmeye näde gün görüp bilýär. Näde produkt yapýar. Agam ine seret men şeýle mysal aýdaýyn. Indi aýal maşgala dogry gün görbilmez ha. Indi Aşgabatyň halkyny goýaly, vilayatyň halkyny aýdary. Raşowdan Aşgabata gelýärler, dogrymy? Hemmesem iş ýerler. Firmalarda hemmesem 15 milyon, 20 milyondan aşağı pul alana. Alýarlar şo taýdan 20 milyondan özüne 1000 manatyn alyp galyp 3000 manat ugratmaly. Olanda da şon ugradan aklar. O eýle boldy, beýle boldy diýip öz maşgalatyny çağırlan horlaýarlar. O men daşyna gitjek. O daşyna gidýär, o daşynda da ýene şu taýda hyýaty agynçylyk, pul ugratmazlyk, o özüni maşgalatyny hor saklamak. Şu taýda bilen vilayatyň oglanlar akyllyca tertip ýerine oglanlar, daş oglanlar. Aşgabat oglanyň boýundan gowy ýaşaýar. Ýöne asly Mahtum Rişan bir goşgusy bar. Goýma gorsak bolmasa, dörtme gorsak neýlesin diýär. Päli niýeti o ýüreginde bir hojalygyna seretmek, bakmaklyk bolmasa, o 4000 manat diýär agam. $4000 alsa da hojalygyna bakanak. Bolýa beýenç. Sağol brat. Bolýa beýenç. Ferhat brato, ben gene bir ýekeje soragym bar. Men çykjak oldum. Ýekeje sorag berýin. Ýekeje sorag bermem. Diýence men jogap berjekler. Ferhat beýenç. Emni Moskwa okanan boldun, Amerikan okanan boldun, ol Mars okanan boldun ya Angliýada. Hukumatda mesele ýok. Agam men okudum diýip boýdan aýdamak. Ya öwün aýdamak ýönüm. Yok, öwünmesen. Ýöne men seni ýene de jogapkarçylyga çekjek. Sen şo derejede okanan boldun, tupo ekeniňde. Ferhat meniň şöyle çykyp gürlemäne konstitusiýa maňa dogry ruhsat berýär, şöyle çykma, çykyp gürlemäne. Seni kemsitmän guruluşdy. Seni oňa tupo ekeniň. Bolýa, yo indi men sözüm soňuna çeldiňle gaýrat et. Şo haky sen menden alyp oturýarsyň. Sen maňa çykyp gürleme diýýäň. Bir de sen ýal gürlemedik Moskwada okanmada diýýäň. Ine şoň üçin men sana şey diýdim. İkinciden meniň edem atam, ya meniň dogan garyndaşym, ya meniň owadaşym, ýanky alyp maral taýdan boluk işleri, erbedi işleri etmesin diýip men şöyle gürläp oturýar. Şolar şonýalyk ýagdaýa düşmesin. Eger şonýal ýagdaýa düşýärinde adam şonýal işleri etmesin diýip men öňünden çäre görgütýär. Onsan indi men hoşulaýyna jegin. Onsan sen şu açykda oturanda garanja bamy diýeklen bolupçylyk etmeýärler. Marina barjam. Sen jeglen bas. Dur. Seret. Ýene de bir zat. Şagalar ödünden bilinmi alyp bilmeýär. O derejede bir de şagalan akly 550% işlerini ok. Şonuň üçin sen diýen bilemen siyasat aýtjak bolýan. Siyasat emmekşe netibeden ha. Agam, bizim esasat öwrenberden hünärimiz dogry. O sen siyasatdan näme? Siyasatdan öz adyň familiýaň dogry ýazyp bilýänler, soňra siyasatdan gürejek bolýar. Siyasat emmekşe başardan, başardan bolsa emmekşe. Gatýanys. Siyasatdan bilen Brato, näme oň sesini ýapýan, o gürlesin, o hem adam senden dil gysga däldire gürlesin, de oňa pikirini bilen, o. Yapma sesini. Ýanky Ben çıkışa korsan sesini yapma brato. Dinle. Sizler gürlediniz, bize cevabını veresin sizlere. Evet, indi begenç. Orada siyasi bilim diýemok men, siyasi bilim diýemok. Umumy bilimem bizim mekteplerimiz dogry düzgün beren ok. Umumy bilim, matematika, kimia, fizika, teorik bilimler, siyasi bilimler, jemgyýetçilik bilimi, umumy şolaram Türkmenistan bilimi dogry ýatyrdy. Türkmenistanda tarih kitabında arkadaň kitaplar okulýar. Tarihiň içinde arkadaň kitaplar var. Umuman Türkmenistan'da bilim diýen zat ýok. Türkmenistan teäri adamlar okujak bolsa, birazajyk bir bolçuluk bolmaly. Birazajyk bir adamyň aýlygy ödüne ýetip çağasyny okudar ýaly artmaly. Meselem men alýan aýlygyň hem ödüne ýetmeli, hem iýjek işçiňe ýetmeli. Ondan soň bilim çağalana bilim bermek üçin şolara kitap alyp bermeli, şolara Abdullah sen giňerin guruluny çek bolýarna, dogry dämi? Sen giňerin guruluny çek bolýar, şuma 19-njy 17-nji asyrda ýaşandak-da, Google etmekçe kömekde. Çağalar ok mektepde ilim almasa gelip Google'ny süýlen öýüşine medýalar ingliz dilinde öwrenýär, arap dilinde öwrenýär. Sen Aşgabat gurrun medýan öýdýän. Aşgabat matematik üniversitede men tanýan oglanlardan işleýär oglanlar. Ene men ene matamyada men
Onoglan öz gücüne girdim, öz gücüne okudularım. Şayet iş Google'un dediler, YouTube'un iddiaşına diktiler. Sen diyanın oğullarda telefon yok, kocalıklar var. Ne hemen bilimi diyen, ne hemen interneti diyen. Ne sen Aşgabat'ta yaşayan olmalı, yanlış mı? Yo Aşgabat'ta yaşasın. Neyse internet var mı? Google'a girsin ya TikTok nemeye girsen. YouTube'a girsen git buraya kapından ne yapacak girdin sendim. Ha? Nereden bilim yapıyorsun TikTok YouTube'dan? İşte on böyle ikinciden sonra. bilim Hayırsı. Forum Bana kırık olsa yazlar. O çok Geldi ora. Men özüm başımdan geçti şu. Menin özüm başımdan geçti. Men bir daha soracak oldum. Google'dan kapına ne yapayım girdim dedim. Anlaşılan soracak ol girdim dedim. Ne oldu girimde? Girmek olan noktada. İkinci sorum. Hemdeki müyünde Wi-Fi yok. Hemdeki müyünde neme yok. Telefon yok. Kop adamın telefonu, çorna bel telefonu, praso telefonu var. Kop adam halkın. 2. Üçüncü son sen diyen de Google'a girsin. Adamın üyünde email çöreği problem oldu. Neydi TikTok önemli alsın, internet alsın, telefon alsın. Email çöreği problem o adamın. Sen düşünüyor musun zaten? Ne telefona girip kurulasın, inemesin, görsün. Wi-Fi satın alsın mı? Wi-Fi satın alsın. Ferit, yer yaşayışın bir düzgünü var da, biz yaşadık mesela üçün o vakit kıtırak dövri, dengdu şağlamını tigir var olsa, ben kalkanı tigir alıp vermeyen yağda yoktu. Doğru mu? Yani şu dövrün en ataları var. Çağlar için can vermen atayın. Telefon ne ama ya Wi-Fi ne? $50'dan $70'dan geçten telefonum düştü Wi-Fi. Begenç. İnsan burada açık. Ne kadar özüne şu oydağlığına. En atara çağlar için can vermen atayın dedin. Doğru mu? Çoğu yani ne dedin? Ya böyle eceler ve kalkalar var dedin. Sevmesini seyredinip firmada işleye, ölemedi işleye pulunu vermeni kıskana uğratmayla çağları aç bol geziyazın. Olordan ben tema ettim. Ben olordan tema ettim. Emma kocalık için kazanacak gören adam öz çağrısını işler Akkadi'den ağam. Emma kocalığına bakmayacak adam gelip şurada rahmet çekiyor, işliye bu pulun kadar niye 5 man 10 man ne şuna borcudaki arkadaş şehrini narklan hem metem bu galli. Ya şehrin içinde bir giden bayağı adamlar oyun remont ediyor. Kesinden 100 manat 200 manat alıyorlar. O 3 ay işlemen 4 oğlan 100 manat ulak gidiyor. Azmış okul. O evre remont ettirecek. Onu hem metem iş yapıyor. Şunun hiçbiri öyle pulu buradan ha. Ne yapacak oradan o? Çağası yanında. Çağı xeyli yanıdır. Bunu oradan. Hiçbirim çağası yanında değil. Peyladan oğlanlar ne mi diyecek olur? Ondan sonra neyse 4 tane bunun peydası yok da. Yok ona oğlan yok. Ona sevmede yoktur. Ağam sen nereden? Adalasın. Ben özüm. Aşgabat'tan ben özüm. O aslında nereden öldün? Asın mı? Özbek mi özüm? O Özbekistanlı mı? Özbekistanlı. O Aşgabat'ta yaşayan Aşgabat'ta iş yapıyormuş mu? O işleyen özüm müştaka. Sen çağırlan ağaç ölüyormuş mu? Men çağlarıma getirip bileme ailem var benim. Niye de işleyen sen? Benim kamulyanda işleyen. Ay ağam sen tersine vurmaya kamilyanı işleyen fikir işleyen internette. Ama şu an değil mi? Şu an değil mi? Seyret, begenç gören mi? Mesela asker bile etsem sen ya, ben doğanlarım tu yurt dışında işle şuraya bank koymayı istiyor. Şuraya pul veriyor bana. Ova ne bu cevap verip bilen bana? Marinçka aydı ver. Pırlatlar diyecektin yani. Hava diyecektim. O kafeleyen adam var ya hiç zat yoğumursa kapbilya. Meni ödüm oğlum. Sen var ya bütün halkın adından gürüleme. Olur ya düşünceli olsan, olur ya akıllı olsan Türkmenistan'ı gürülü. O neme bas ne vardır? Moskan neme pille yürüyüşü diye. Sen şu Moskan yürüyüşü yalı yürüp hem ödümü hem hosarlarını maskar ettiyansan ola bir. Ondan sen şöyle Türk'te ne sen Türk'te gürülü yani ha? Sen tohum diyicindeki gıyılan gelinin bolup değerliğine garantiyan bağ mı? Bir bilyam garanti sen. Sen tohum diyeceksin, sen hosarlan gıyılar gelinleri splaşnoy düzülmü. Başkalan kıpozu senkiler düzülmü. Sen rojan aydıp dura, tupoy baran. Yine hakiki tupoy baran. Yo ne begeç gitti mi? Teret adaletsiz. Yine şınyalı Marinçkayalı gandonlar, ne bizim çağımızda kod yaşı gandonlar. Ne görününe ne ile gandon adam sizin çağımızda kod yaşı. Görüp dur. Ne açatani yaş oğlan gıydılar, üniversitede girip bilmen, yurt dışında okat görülür. Türkmenistan'da tevavi, üniversitede girecek bolsan pul vermeli. Daje şonun zadına gireceğin bolsan pul vermeli. O tölevlisi var, yılda 30-40 milyon tölevli okullar var. Şoňa girjegem bolsam pul bermeli. Türkmenistanda okuw girjek bolsam. Ondan sen nädip okujak bolsaň hem okap bolýar diýen.
Nädip okap bolýar? Ana bizzat galýarlar, haramzadalar. Nädip okap bolýar? Görkel zaman nädip okamalandan biziyatka milliardlap biziyatka bermeli Med üniversitede girjek bolsaň. Mikrofonuny açyp gurlay ber. Gurlay. Men gyzym öz güýjüne üniversitede girdim, okudum. Innem Rumynia okuwdy. Öz güýjüne 1 manat pulum beremok, ýeke tiňe berenem bolsam haram bolsun. Götü çatyp okasy gelýän adama okuba. Ola birinçidan, onsoňam sen özüň nähileki samsykdyňy özüň da kadat edip dursaň, sen ejeň Lichностьta geçmesen, şahsa geçme. Sen mollum bolsaň, bilmedim ol okuwçularyň wara urup öldürýändiň sen oğlum. Olong yaman hele diýendir o bu hele wara okuwçularyň wara ejetine bajatyna söýüp bara. Men öň bardy da bizim mektebimizde şunýalak lichностьta geçýän, şahsyna geçýän, okuwçyň şahsyna geçýär da. Okuwçyň ýene atatyna söýüp ya bolmasa. Abdullah dursana. Muallim diýer, kanundan hawary ýok. Birinji, muallim bolsaň kanundan hawaryň bolmaly. Adamyň şahsiýetini etmek ol administrativ jenayat. Birinci. 15 tutkaçını gamap bilerler. Muallim bolsaň, menem muallim. Gyzyň girendir, nesip etsin. Emma sana bu ýerde bir adam aýdylan ok. Hemme adam aýdyl otyr. Sen o tarawyna seret. Soňam Abdullah hiç kimiň şahsiýetine ya birine ziýan etiren ok. Aýdoty düşündiroty. Türkmenistanyň baýlygy nirde birinji sorak. Näme üçin biz ýurtdaşynda özüň nirde hazır? Muallim bolsaň Türkmenistandan girýänmi? Aýtkany bir eşdeligany. Türkmenistandan girýotdyň şu saat 2'de. Türkmenistanda delsin saat 2'de muallim adam ýatdy. Kanikul döwrü bolsa da dynjyny alýady. Menem muallimdim. Saat 2'e çeýin oturup bilemokdum. Gözüňe çöp dirä otdyňmy? Jogap ber de. Mariniçka. Jogap ber, menem muallim. Men Türkmenistanda 2'e çeýin oturamokdum. Men wara, men jogap bererdim. Ýöne bu tyvar özüne gerek gelenler mikrofonu kapatýa, özüne gerek Yo, mikrofonu kapat. Nirdesiz şu an aýtsaňyza. Nirde deňiz aýdyň, men aýtjak. Nirde hazır? Ay, çıkarma da. Çıktı o. Yo, Türk'te işleýär. Türkmenistan'da dala muallim o. Yo, Türkmenistan'da Türk'te boks spor ýetdi. Boks spor özüne näme edip gelen. Şoň üçin Abdullah aýdan gebe abin dedi. Ona näme abin dedi. Özüne 2-3 tane nämesi bardyr, lew pravasy bardyr. Onda kakar geldi, benim sırtym açyp gitmesin, benim sırtym açyp Abdullah surat gelmesin, benim suratlaryny bundan gorkdy. Yok ulan. Hökümetde işläp duran soň nädip götermeldi bilýärler da endi efire gelip şol hökümetiň arka dağlarının taşlarını götürüyorlar da. Mariniçka, mektepte sen o kadar dövrün 5 minut Türkmenistan'ın prezidentinin kitabından bir parça aytıp vermeli yeri var mı yok mu? Konspektine yazmasan gol çekmeyediler mi ya çekmeyediler mi? Sen şol aytsana. Arkada şokrat deyip ya vatan havarlar hem şo bir zat. Sen şonu 5 minut aytmalı mı yok mu? Sen muallim değil onda sen. Mektebin konspektini bilmeyen olsan. Men aytıp vereyim. Mektebe girip salamlaşandan soň Türkmenistan prezidentinin kitaplarından aytıp berýär. O öňe sürýär. Öňe gönükdirýär. Nä ýol görkezçi. O meçitteki kitap ýaly. Elini alıp bir zatlar gürlemeli. Ýalandan bolsa da suratyny görkezmeli. Ine Aşgabatymyz, ine şäherlerimiz beýle gözel. Çetin etseň hiç kim bilen ok. Mariniçka sen oň ýaly zady gören ok hali. Gören olsaň ham aýtmajak bolan. Aýdanynda da hiç kim isar etmez. Sen birinin şahsiyetini dil getiren ok. Kanunda. Eğer sen Türkmenistan'a karşıya, prezidente karşı bir zat aýtsaň, onda sana zat ederler diýmem gorkma, hiç kim isar etmez. Hemenki bolday. Gülkünce gelen adamlar gülkünç goýmasana şoň ýaly kellesi işlemeyen adamlar. Gelenden söýüp kanunun näme diýini bilmeýär. Azrak giň işleýin, pikirlenmäni bilmeýär. Muallim diýär ýene. Ýa-ni bir genç daha okudum diýär. Rossiýada. O Rossiýa ýaly döwleti, Moskwa ýaly döwletde bolup, daş döwregini seretmäni bilmendir. Adamlaryň ýaşaýyşyna. Giň erkin, gije saat 3-4 kazinodan çykýanmy, klubdan çykýanmy, piyan ýykyl kawşalar milisiýa gelip biz hem okuduk, Belarusda okuduk. Çıkıp skamyaykada yatıp kelle aýlanyp
Skameykada yatıp daňatanda apşyjita var ýadyk. Ýöne men telewizat diýenok. Gelse de eltip geleyim mi dip soraya. Al gidip ya abizanka zalanok. Biz hem gördük. Russiýada arkay. Ýöne Türkmenistanda bir weçire barıp, gullukdan gelen soň bir weçire barıp, gullukdaşyn. Näme boldy? Çıktım yüreğim bulaştı. Öyme gitmedi. Taksi saklamana durdum. Yüreğim bulaştı. Ağacın aşağına gıra çıktım. Yolun ortasam değil. Yol kan aşağında. Eğilip durdum. Gaytardım da durdum. İzma seyrettim. Sen şeker kapalı otun diye de. Hiç kime sağda 10. Men ne şeker kapaladım? Men gırada trotuarda. Düşün. Men şeker kapalamı içtim yine veçirden çıktım. Öyme var yani. Öyme yine şu ayda. Ne? Bir kvartalda yüresen ne bu? Ne? 1 kilometre yüresen barsa öyle. Takside alan ok. Son sen şeker kapaladıktan geçti. Sen bir vakt aylan otuyun diye de. Her saat 10 balan ok. Kafe restoranlar işte otur. Saat 10 balan ok. Sen şekerde bir vakt aylan yapıyorsun diye de. Şekerde bir vakt. Şoň ýaly edip amal geller. Al gidip näme etdiler? 50 manat döwletiň büdjetine pul töletdiler. Bar edeni. Bir saat adam saklanok. İzinden gelecek var mı dedi. Yok dedim, ştraf töleip bilen mi dedi. Töleyecek dedim. Onun için narkolog gidip ekspertizden geçire. Tağam görünüp dur adamın içeni. O alıp gidip kalın tapşırıp sidir bilet narkologiyadan ötürmek näme gerek o. Birini urmasan ya ses etmesen. Belarus'ta şunu aldı. Mesela sen köçede oturup iç oturan olsan ya kaptalda aklınıza düşmesi sen al giden oklar. Arza düşmese. Türkmenistan'da öyle değil ha. Arza düşsün düşmesin. Köçede oturanmasan götü al git diyorlar. Ama patrol gelse böyle deyip biledi. Köpçülük yerinde içmeyin. Barın gıra çıkın. Adam yok yere. Mesela desk flaşatkada oturup içip olmaz ha. Sen başka yere git. Adam görmeyen yere. Ona hiç kana kazat etmedi. Yine beğençalı gelip yani ben Rusya'da oldum. 5 yıl okuduk. Bilimiz var. Kanun deyilen zatı bir göz önünde tutma la. Şoň ýaly tupoy olmasan. Daşta öğrene seyretme la. Hay azat erkini yaşamaktan geçen. Ne Rusya'da uruş olotuyum. Hem yerine bomba düşotuyum o. Asud asman. Şöhrat. Ne son yurdumuz parahat. O zatlar kanun zat olsa adamın karnı zat dok olsa hiç kim hiç yere çıkmayar. Asud asman parahat yurt. Asud asman diýerler ha. Özleri gidip bara uruş bolýan döwletlerde işleýärler. Mesela Ukrainada Türkmenler var. Türkmenistanlılar işler. Var. Ortaýa Türkmenler var. Uruş edip durýarlar. İsrail'de Türkmenler var. Uruş edip durup işleýärler. Var İsrail'de Türkmen oğullar. Var. Ondan sen eger şeýle asud bolsa, ýani odan näme uruş edýän döwlet işleýär. Kaç o yerden? Qayt o yerden? Bu kanunu sen bilen misin o şey? Ha? Ova. Kanunu bilsen, dur. Kanunu bilsen, erkek olup öz adını yazıp gelesen. Kancık olma, tamam mı? Ben Türkmenistan'da katıl oturma. Böyle gelip, ön bilet, enenişkin, şilyopka giyip, böyle gelip. Yo, Türkmenistan'ın hükümeti, o karakçılar görüp otuyor abi efirme. Karakçılar var efirimde. Yine teyden adamın 40 tane karakçılar var. Türkmenistan'a varanda yakandan tutarlar ondan. Her adını açsan. Ondan ben arkamda yok ondan ben paydaklayım. Karakçılara karşı. Sen ne için adın yazıp gelen ok? Mesela ben senin adın yazıp gelmedin yani. Sen ne için adın yazıp gelen ok onda? Sen ne adın sen suratın görkez adın yazıp gelen. Bakma, ne olik de videolarım ama. Onu tek ben bu sefer yok. Böyle gelip bilet ondan beri olma. Öz yurtumuz atadığım olma, tamam mı? Benim adım Atacan dedim ha. Yurdu var ya Baydaklay, sen maskara edeceksin. Sen nerede şu an? Türkmenistan'da. Şu an Türkmenistan'da mı? Hani kameranı aç. Kameranı aç. Kamera arkadaşı herkes biliyor. Türkmenistan mı, Türkiye mi diye biliyor. Rusya mı? Sen kamera arkadaş. O şey açsın bence, o şey açsın. Açsın yüzünü gör. Sen Türkmenistan'da ben deydin ha. Türkmenistan'da ben o şey açsın. Ondan beri konuşadı, gepleşedi, ondan beri gepleşedi. Olya adam, sen ne mi deydin düşüncelerle sen bilen?
Yok, garakçılar var barsam tutar diyen de olardan korkan olsan berden hem şunu büyüdüp görüleyen diyecek oldu. Yok, garakçılar dine benim için hoplu değil, garakçı hemmes için hoplu. Doğru, hem için hopludur men nara halde nar izla otinda da. Çörek taptırmaya kaçtan çıkmaya dik bundan yarım saatdan gurrun etlemen biri. Şu at koşmadın. Bir mun dinlesen. Çörek taptıryan olsa puluna taptıryan olsa şol bardığı da. Çörek yemek için nämetsen pul kazanıp bolýa doğru değil mi? Yöne var sen ödün näçinji ýyl men sana bir zat aýtjakda. Näçe ýaşyňda? Düşünmedim. 30 ýaşyňda bolsaň 96-njy ýyl kiçik wagtyň bilýärmi? Eneň ataň nan tapjak bolup näl kösenilýärdi. Şo wagtlar 5-6 milyon pulada bir halta un tapylmaýardy. Buna şu wagt 5 manada tapylyp duranmasa, oň oçur mesele däl, on ýalyp öldürmeli däl da. Ya sen ara Suat yağıtçılık Kaşgabat'ta otura durvalı düğün biri. Yalan geplemesiler de sana kim sutta? Yo onu var atı. Onu özümüz yalan geplemesi. Bir muttas men gepleşeyin de onu özümüz yalan söýdüberler edýär dost. Bir zat saklaýarlar, gymmat bahan sal galdyrjak bolgan gymmat satýarlar, saklaýarlar. Ol öz elmizde kızar. Ýöne bir ünsüm çeken zatla ýaňy hemmek şiňem aýal dogany wa ejidi wa. Aýal doganymyz özüni satyp başlady ýenetdi diýme dost. Hiç kime garanti berip bolany. Aýtjak, dogry aýtjak. Adamlar ýetýär, daşy Türkler var. Ýetýändir. Pul üçün durmuşa çıkka garry Türkler durmuşa. Yo Abdullah, dur. Men sesimi kapatma Abdullah. Abdullah sen men sesimi kapatma. Sen Hocambazlı mı? Hocambazlı mı? Nerelisin? Men Mardan. Mardan değilsin. Senin konuş, gepleşin Hocambazlı da menziydi. Bir muttas men dinlemen gitjek da. Ferhat. Aýdýan doğru dämi? Hemmek Maral taýdan bozuk bolma, bozuk däl emma. Hemmek şa jogap berip bolanok dost. Ýöne bara sen köpüň öňünde gurlatdyň. Aýtjakmy? Aýdymyz aýal dogalarymyz diýme? Bilýäniňi atlandyryp aýt, ýöne bilmeýäniňi bara bir aýakdan oňa gurrun etme oýan kýan. Yok, bozuk köpelip bar ýa-diýän ýaşylar bozulýar. Köpelýändir ol. Durmuş ýa süýrläsi östügüçe hemmeler garşylyk köpelýär do. Ýöne hem ştaýda men ýaýyn dinläp otyryn seni. Dinle. Men sen ýalan. Men sana ýene bir düşündirjek. Pulsuzluk bolýandygy üçin pulsuzluk, garypçylyk netijesinde adamlaryň ahlak derejesi düşügidi otýar. Adamlar bir-birine hormat goýanok. Gyýlar kün tolýa, oglanlar narkomançylyk edýär. Umuman agyr durmuşdan uzaklaşmak üçin, agyr durmuşy ýatlaman, o erkin kaýf ile ýaşamak üçin kaýf. Hyýalda ýaşamak üçin meselem ol şonýa narkotik cisimler ulanýarlar. Umuman şoň hemmesine garypçylyk günäkär. Meselem Türkiýede köp oglanlar men gördüm da, köp oglanlaryň şonýaly triyek çekýänini, narkomançylyk edýänini gördüm. Sebebi en atasy ýanynda ýok, hiç kim görenok, bas berýärler olar. Basýarlar ne? Yok, indi kara Abdu. Türkiýede hem kanday patlamalar bolutan. Görürsen, men televizorda görüyorum. Türkmenistan'da barmış o. Türkmenistan'da sen ýokdugyna garantiýa berip bilen okşoň. Yaman ken, beyniň bar bolmaýdy ýa şonu. Dur men aýdaýyn da Abdullah. Dur men aýdaýyn şu Nuriýe. Nurik, sen çerjewlisin. Sesiňden gürlüşiňden aňdym. 2020-nji ýyl karantindi. Gagarin'de bir padyazans gün optu. Kimden ýerde görkezdi? İnternette görkezdi mi? Adamlaryň elinden telefon alıp ýörler ha. Üstünde durduga. Telefon alıp internet 3 gün işlemedi şoň hasabına. Men sesimi kapatma, men jogap berjekmi? Zato gazyny tıkşitlik et ulanmaly. Açıp koymaly emas. Muhtap bir dawada açıp koymaly. Padvaldan ýarlandym. O näde biriniň öýünden ýarlanyp padvaldan ýaryldy. Padwala adam ýerýärmi? O gazdan gitti. Gazdan gitti. Enese malxanalarına gazdan gitti. Malxanalarına malının yemine gaza çıktıra. Şöyle aç gazını. Şöyle aç. Ya Türkiye'de ya Ağam seret bir düşünölle o. Yine Türkiye'de o iki tane bir manyak, iki tane deli o bir yaragattı adamlar öldüren ama yaralanan var. Yöne şonu mesela Amerika ya yine bir zat ol bir kiçrek vaka şu Türkmenistan'da da bolup dur. Türkmenistan'da da bolup duruyor ne sana aydan oklar. Hökümet var da
Gandon hökümet aydan otana habar veren okşun ýalak ya plan ýerde bomba atyldy, plan ýerde büdmeýinde ýaragyskylat ýaryldy, ya bolmasa Lewapda marda ap tupan boldy, Aşgabatda fiil aldy, ya ine ýaňy dünüň Balkanda fiil boldy, şu wagt Aşgabatda fiil bolup dur, o Balkanda yer titredi, men gullukda wagtym, şo zatlar aydan ok hökümet. Sen ondan tupoy kelläňi bir azajyk işletjek boldy agam. Şodatlar bolup dur bizde de. Senden, senin kellenle benim kellem yaxşı işliydi. Yaxşı işliydi. Nuri kara bundan 10 gün önce Gagarin Aşgabat Gagar un zavodun nämese buğday goýlar nämese tankerle yarıldı. Näme şonu aýtmady. Soň Gagarin'de şu tanker yarılan soň şonu sklatda näme boldy? Buğdaylar fıtırap isteýän bir tarap onu düşdi aşağı düştü. Näme şonu aýdan oklar? O bir. İkinçisi mana şeyde buzmeýinde bir ara sklat yarıldı. Bunda näçe ýyl? Näme şonu çykaryp aýtmadylar? 2. Üçüncü soňam ýegenler bundan näçe aý öňçe Aşgabatda, Bataňsaýtda adam öldürdüler. Näme şonu çykaryp aýdanoklar? Ýakynda bir türkmen gyzy öldürdüler. 3-nji etaşda tejawüz etdiler. Onu hem çykaryp aýdanoklar. Aýtsak kana? Diýerler. Ansoýanky olana deyin. Pul 96 sen git lan Türkmenistan'da. Sike Türkiye'de aydam sen ya. Amerika'da aydam sen ya. Dubai'da aydam sen. Git açıyorum da. Ben Türkmenistan ay çıkıp bu benim şu Türkmenistan'da çıkıp dur. Maral var ya enen iskemen senin maral. Maralam Türkmenistan'da enen iskemen senin eften uyuna var. Ma sen Nurik akıllı bakta sıkıcı sokken yermez bakta. Pırtom yermez bakta. Yok bu enen iskiller Türkmenistan'da aitmalı. Türkmenistan'da gepler. Kara sayayım sen. Mal ýa aýtdym. Nuri, enin mal Abdullah sen awgan enen iskin. Nuri, ne zaman mal diýmeli bolýar. Türkmenistan'da garakçylar var. Garakçylar, banditlar. Abdullah. Öýden şu Türkde özem, Türkde işle otur. Ýa-ni öz agyny öz süpürdi. Patronlar diýdi, patronlar diýip aýtdy, öz agyny süpürdi, öýden Türkde bok işle otur. Türkmenistan, men özüm Türkmenistan'da, o Türkmenistan çykyş etdim. Näme bolýar? Kim gaýsy adyn şu. Sen men arkamda durup bilen, hakykatny aýdam soň. Aýtdysan. Gelen uçardan Aşgabatda men Lewapdan. Gelip bilen Aşgabatda men üýüme. Arkamda ýanymda durup biljekmi? Nurik. Ýani 96-njy ýylda gurun gitdi ýa-ni. Kim şu ýa-ni 10 çörek 96-njy ýylda o eserdi. Türkmenistan değişip durdu. Türkmenistan öz wagtynda näme öz garaşsyzlygyny alyp duran wagtydy. O zaman o wagtda bütün Türkmenistan näme? O wagt krizisdi. Şu wagt onu ara 30 ýyl geçdi. 30 ýyl geçdi. O wagt onda näme etmeli? Çağırsın şu ýa-ni un şükür etdi ýa-ni un pul tapsyn puluňa ba çörek ama pulam näme madyp. Gadam diýeni eger ýaýynda bolsa men aýtjak. Gadam aýtdy. Ağaç, un, çörek diýen olup. 96-njy ýylda şu wagt diýme. Çıkarma meni. Gepleşdir. Çıkarma. Nuri kara sögünme gepleş. Yok, men peste ýazyp otarlar, şoňa sögün otma. Men seni sögün. Pasta bizlerim söküp tutdular. Bize jogap bergenimiz ýok ara. Abdullam söküp turupdylar, meňem söküp turupdylar. Hepimiz söýgeler aňarda. Düşündiň? Söküp duran eken. Bize jogap bermeýär, senem jogap berme. Düşündiň? Jogap berme. Sen özüň şu ara şu näme geldiň ya efire geldiň, öz düşünçeňi aýtma geldiň. Efire gelip patron şöyle degen ben aydan değilim. Yanlış sen yanlış gepledin. Aydan değilim diýär. O agzyň özüň geçip tursan şu türkçe gürültü aydan değilim. Ben gittim, deport olup gittim. Maňa set brat. Men şu Türkmenistandan çykypdy men erteden Türkmenistanly gorkadyp Aşgabatyň içinde men efire çeksen ýalyma gelip men ýanyma arkama ýalyma durjak. Ben Aşgabatda bardyň hemşedin. Lewapy görkezjekmi? Aşgabatda bardyň hemşedin. Tamam Lewapy bar sen ýanyma barp men sen ýanyma efire açjak şuna gurun etjek. Bolýa adaletsiz bir jam terek. Yok, men bir yerim bar, bir ýalňyşa ýeriňizler bar da. Enesin skin bara. Nem üçin Türkmenistanda şu gepi aýtmyşlardan ýurtdaşyna çykan soň aýdaslar. Men şoňa ýyramman. Yurt içinde sen aýdyp gör. Yok, indi şurada ettin şu şoku. Daba soğukka dur. Yok, sen aýdyp görköz ilki. Yok, bu turguzdun zat ettin peydasy boldu mu? Hemmen ýyňy otan, 35'te geldi, hemmen ýyňy. Hemmen. Bolmasa bolur. Bu 35'te kaçan geldi? 35'te kaçan geldi? Nire geldi 35'ten sen? Kim geldi 35? Akşam Türkmenistan'dan Türkiye'ye gitti 35'te. Hemen ýyňydy. Yine şöyle seyren gel hoşta. Sen nereden bilirsen?
Senin şunun içinde tanımdı. Hava, benim şunun içinde. Yapın var mı Abdullah? Oy böyle. Ey Allah. Feyz'sin. Nurik, yo, bolya efer adaletsiz bir jymyş garaş. Heret Nurik. Şey Türkmenistanda bolýan zatlaryň aýdylmaýandygy kime diýan? Bize diýan. Ine meselem şu wagt Balkanda fiil bolupdyr. Yok, men nemesi yok Abdullah. Sözüňi bersem derdin bölünmez. Yok, durun tek dur. Heret fiil bolupdyr, aýdylanok. Meselem egerde şu fiil barada aýdylsa, adamlara düşünje berildi. Ine fiil bolanda şu işler etmeli, bu işler etmeli. Fiilden goranyň adamlar size fiil ziyan berip biler diýip şonu telewizorda aýtmaly. Şol adamlara halka birinji kömek. Haçanda sen ýoldan gidip barýakan, ýoluň uğrunda köçede bir ölüp yatan bolsa, sen şoňa kömek etmek üçin gygyrýandyň. Ya jaň edýändiň tiz kömegi imanna hökümetem halkyň ölüp duranyny görse, fiil bolýanyny görse, ya yer titreýänini görse, öňünden bilse, öňünden bilip bilýär, olaň mümkinçiligi bar şol yer titremäň boljagyny, fiiliň boljagyny, ya ap tupanyň boljagyny öňünden bilmäne mümkinçiligi bar. Şo öňünden bilip halka habar berse, şonda adamlar ölmez. Adamlar ölmez. Ana şonuň üçin hökümet fiil barada, ol ap tupan barada, yer titreme barada gürlemeli ya ağır soğuklar bolýar, erbet soğuklar bolýar. Şolar barada aýtmaly, ine plançatyna ağır soğuk bolar adamlar häzir bolun diýmeli. Ya 2020-nji ýylda Lewapda marda gaterbet ap tupan boldy, şemal boldy. Şonda näçe tane adamlar öldü, näçe adamyň üýü ýumryldy, şiýpirler uçdy, yaman erbet bolupdyr. Bolin şol atlar barada edil bütüne arkada adykylan ýaly watan habarlary hiç tat gürlemedi şo barada. Ondan milleti hiç kim iyi demedi. Lewabyň marynyň halkyny. Şon ýaly şo atlar aýtmasaň, ölüm ýitim kän bolýar, hiç kim bilen ok. Garaz biz bara. Ya bolmasa 2010-nji 2014-nji ýyllarda men Gargalada gulluk etdim. Şo Gargalada gulluk eden wagtym kim şol? Guşguda Tağtabazarda owanlar bilen uruş boldy. Ana o owanlar bu tarap biziň tarap atdylar, biz olara tarap atdyk. Şonda näçe tane esker öldü. Bolin şolara hiç ile gahrmanam diýilmedi. Şolaň bardygam hiç kimiň en atasyndan başga adamyň ýadyna düşmedi. Gara şon ýaly şolara Nuri hiç kim ölen nokta Türkmenistan'da hiç kim atan noktalara cevap berdi indi şuna. Yo, Türkiye'de uruş olup değil görüntü indi. Şu zatları gör. Türkmenistan'da da bolup hiç kim aydan ok. Yok, User sen Birjamyk teret Nuri. Egerde şon ýaly Kranista son men cevap berjek. User sokulmasan. Bor teret Nuri. Teret Türkiye'de şon ýaly ýagdaý bolsa uruşulýar. Şon ýaly adam esker ölýär. Esker ölende Türkiye'de şoňa hormat goýup, şoň adyna ýadgarlygan dikilýär käwagt. Başga ýurtlarda şonu ýürüýter, şoň üçin ýadgarlyk dikilýär. Şoň en atasyna kän pul berilýär. Gara şol eskere hormat goýulýar. Daşary ýurtda watanyny gorady, watan üçin janyny berdi diýip eskere hormat goýulýar. Ýöne biziň haramzadalar eskere hiç gile hormat goýanok. Hiç gile. Daşa ene ikinji jahan urusunda gahrman bolan adamlara da hormat goýanoklar. Şolara da bir ullokan zat berenok. Ana näme şoý? Veteranlara pul berilýär aýda. Şonam bir ullokan zat berenok 5 milyon, 4 milyon, 6 milyon şon ýaly o pakirler ol iýje çörege zar bolup geçirýärler. Şon ýaly hiç ile hormat goýanok halka. Sen watanyň goraýan, özüňi okumagyny atyp bara ölümüň bäri ýanyndan gaýtýan, ýöne gelýän bolyn seniň çağalaň, meselem enwalit bolup gelsen uruşdan. Seniň çağan bütün ömrüne çörege zar bolup geçýär. Senem çörege zar bolup geçýän, o çağaňam başgalaňam çörege zar bolup geçýär. Gara Türkmenistanda adama hormat goýulanok, hiç gelip. Daşy bar biziň milleti ýurtdaşyna gitmäne mejbur etdiler. Pul bermediler, aýlyk bermediler. Şon ýaly milletinde ýurtdaşynda tergetdan. Ene sen görüň hem ýurtdaşyndan deport bolup gidipsiň. Indi ýurtdaşyna çykmaň, aladak edip berýändiň. Aýlyk ýok da sebäbi ýurda. Indi men geplesem bolamdy. Aýt. Abdullah,
Birinci var ha, bunu kitek belli jurnalist ekenizler. Sizler şu şiir alan, tüvelev olan, şu vakti şu ceyden ne için çıkıp aytmadınız la? Ayttık. Birinci sorarım. Ne için Türkmenistan'da aytmadınız la? Yurt taşına çıkasılardanın ayda dur indi. Senlerin var primerini sen... Yok, bana bir soruğa cevap versene. Türkmenistan'da az dinleyen adam var mı? Sen dinledim. Az dinleyen adam var mı Türkmenistan'da? Şu soruğa cevap ver. Eğer de şu soruğa cevap versen onda ben seni dinleyecek. Ne bana cevap vereyim? Türkmenistan'da az dinleyen adam var mı? Problemi çözeyen adam var mı? Kim çözüyor? Kim? Devlet. Ha. Güldürmesene ağam. Güldürme. Devlet buradan çözmeye. Sen kim o? Tünenki cüce böyle gelip kış hava edip yürüyen, mal vakıp yürüyen adam böyle gelip adam mı oldun mu? Yo, Senden ha yurtken gezdim. Çekersin ama sikim çeyem gezen yok, tamam mı? Dur indi. Hükmet zat çözen olsa çözerdi. $1 yerinde koyup bilen o va. Yönekeyip mesele. O hissattan hem hissattan hem havar var öz tupoyluğa salotiro. Biloti berden dolar şarang baroti. Hiç nehili problema gören ok. Görse de o aladasına dem delde. Aloti baroti işte doti boldu. Yok yani. Yok Abdullah yani Nuri Teker numara değil agent o. Bu kamtek nakaların agentlerin gitti bu oyunu tutuyorlar. Bana 35 kişi geldi ya. 35 kişinin gururlarına Nur Ağa gururlarında gururlar efir koydu. Şunu dinlep şunu ayıp verdi şu at. Doğru olmasa nereden biler internette görmese Türkmenistan'da çıkarmış on zatlar. O Nur'u gurulamaydı da değil mi onu çıkardı. Ondan sonra ben de şu an sebebi öyle kamtetlerin hemen agenti öyle itleri var oturdu. Senin o ip tuturan başlığın var ya komanda tuturan fast edip sana fasta tuturan var ya ip tuturan şov gelsin de bizden firma şu an çağırsana. Çok hatasın sizin firmamıza sen ipini tuturan adam. Şu gelsin firmamıza. Senin ölüğüne hormat koymayan, senin vatan üçün öz canını beren eskere hormat koymayan hükümet senin ağzını dinler mi? Son kellene geldim son yapıklar yine bizim yaş oğullarımız vatan kulluğuna gidiyor. Şu yerde düşman bilen tövüşmem ölüye. Yani sonra hormat koymayan hükümet senin arzını dinler mi? Senin ölüğüne hormat koymayan hükümet senin arzını dinler mi? Şuna kellen yeten ok mu? Şuna aklın yeten ok mu? Tupoymuş o derecede. Son var ya, şu an bir soru ver bana. Covid-19 koronavirüs zamanı bolanda vakti İran'da birinci koronavirüs çıktı. Birinci Kitay'da İran'da geldi. İran'ın Türkmenistan arasında 2 saatlik yol. Bu İran'da Özbekistan'da Afganistan'da hem de koronavirüs oldu. Türkmenistan'da koronavirüs olmadı. Giden adamla öldü. Ölüsüne öz sevmesini eline verme. Kara poşot nemel paketi orap özler gidip gömdü. Ondan sonra traktörle gömmesine tikslediler. Ölü yok yani etip koydular. Sputnik'le görmesin de Yevrosoyuz'du. Onun korkusundan etti. Niye de senin hükümetin şu şey etip niye de hükümet seni çözüp veredi adını? Ölüğünü seyretmesen Türkmenistan içinde ölüğünü seyretmedi. Taşındakinin boş be içindeki. Niye de Türkmenistan'ın Covid'e senin muhturluk verdi. Kitay'ın en bolmadık iğnesini getirdi. Rusya'nın en bolmadık şu iğne uğran adamlar hem mesela Bağır'dan ülk gidip atıyor. Bağır'dan rak bol gidiyor atıyorlar. Niye de şu hükümetin? Aytsana bana şuları. Şu sen özün Türkmenistan'da bolyan, hal bireyin ağırsa git polisiyada sen taşa yurdu yani muhtana serum tak bilen mi? Ya muhtana sen gidip neme muhtana apneme al bilen mi derman? Bir sana tabletka antibiyotik demiyorsan tabletka en başta stremon al bilen mi? Hükümet tarafından. Senin işleye hükümeti peyda etip pusuya melametler mehmet bu. Berem hükümet bisplat sana. Bir sana hükümetin özünden çıkıyor stremon yanalgin özünden çıkıyor. Berem halkını bisplatı beren ok. Pensionerler gidip bizleri halkımızdan pensionerler işte de vaktinde hemen söyledi. Gidip bir sana neme asmak alıp bilen mi? Ya bir sana pakta alıp bilen muht. Neme alıp bilen hükümetin. Neme çözüp bilen. Aytsana şuna. Yok ya Süleyman Tursunbayev'i öldürdüler. Urup öldürdüler. Urup öldürdüler. Şeyle var zalim. Urup üstünden basıp tepkilep yencip urup öldürdüler. Süleyman Tursunbayev. En atası çıkıp kurulur şunu. Yine Gülcemal Cuma Muradova.
urup öldürdüler. İlki uruwam öldürmediler de ilki zorladılar. Ondan zorlajak boldy. Ne zorladı da muman zorladı. Olam garşylyk görkezdi. Garşylyk görkezden üçin şonu urdular. Ondan soň 5-6 sanak erkek bolup zorlapdyrlar. Şo gyýjagasy Gülcemal Cumamradwany 5-6 erkek bolup zorlaýarlar. Ondan soň etajdan atýarlar. Öldü diýdirmek üçin. Ödüni etajdan atdy diýdirmek üçin etajdan atýarlar. Yönekey. O şonu Yapın öyle yani. öldüren adamlar senin ardyň dinlermi? Şonu öldüren adamlara hiç kim hiç gilek çare görmedi. Ya Süleyman öldüren adamlara hiç kim hiç gilek çare görmedi. Şonu ölüme hormat koymayan seni öldüren adam senin ardyň dinlermi? Bir bolan zat da Gülcemal hay internette görendirler bu Nur diyenem görendir. Herkes görendir. Enesi gelip yalan gepler. Var hemme zat 3 türlem olsun. Enesi gelip yalan geplen olsun. Olam ölmedi kıyız olsun. Hemmesi yalan. Bolan zat ayıp beren. İki çağa itekleşer. Eçizine uruşmayar. Çağa da 5. klas okuçu ılgayar. Ilgaptırga büdreyadan yıkılıp elini döver. Gelyadanı ment gelyadanı şonu sorak et der. Adam ölenini sorak etmeye. Yok rak olmalı da. İmsim yapıp. Nädip şonu ekspertiz ederler. Nädip yıkıldın. Nädip bir uruk gel otyıktın. Etajdan özüzün ılan olsa özüzün ılanın yağdığı olar. Olar da aynada izgayla iteklenen olsa yine yanında şonça adam bolup kvartirada adam bolup südetil olmaz vay. Yo. Vaqta göre otyneçi adam girenni. Prosta olarda üçtürülse de üçtürülmese de yalan gep etcek olyalar. Ekspertiz aydıptır. Yine zorlanıptır deyip. Yine her hile... Unam yine ütkedipdirler. Yo, zorlanıptır. Ekspertiz yöne şonu kimdiginden bilmem doğrular. Yöne şonda da sesini çıkaran oklar. Prosta neme yegellere var direye diyata düğübü. Yöne şona sesini çıkaran oklar. Prokuratura iş koğdan oklar. Şo iş koğdadıp bilen ok. Gülcemal'ın eceti şu at. İş koğdadıp bilen ok. Ol adatlığa da çık gördü. Zaten çıkıyordu yani. Çıkar yalı yer oldu çıkıyordu olun iş olganaklar da sonra. Nora sen şu yerde balkonda oturun bir zat aytacak. Sen Türkmenistan'da ol, Türk'te ol, bize kızıklı der. Yöne bir zat aytayın. Men ovada bilyanim ova yerinde yaşayan köçen asfalt etmeli deyip barılmadık yer olmadı. Yöneki hükmetin pulu hırrın. Men diyen Aşgabat şehrini kuroti. Şekerçe edip kuroti. Cayını alsın almasın ona da işim yok. Kimin pulu olsa alar. Emma köçeni men özüm bilen 20 yıl oldu diyelim. 20 yılda bir yazak asfalt eden oklar. Çang durup adamı kesel döretleyen zatlar. Maşin geçse çangla yana durup olmaya. Son hükmet şonca arz edilende adamın sağlığı ortada duran yağdayında şonu gelip etmedi hükmet senin barıp yönekey bana iş ver diyen arzını dinleyecek mi? Yönekey. Edildi. Her kocalık yetinenini verdi. 3 ayın içinde yine buğday dövründe bu maşinler buğdayı daş otur. Boş değil. Pulu geçti. Almalı pulunu aldılar. Bir ayın içinde onlar gideydiler. Hükmedin öz pulunu edilmeli zat değilmiş o zat. Yönekey sonra. Aksakkal şunun önüne neçe yıl düşmedi. Men pul toplayacak değil. Men hükmedin işine katacak değil deyip aksakkal girmedi. Sana yöneke şayet. Yine Türkiye kaçacak oturanın sağını sacağı yok. Viza hep de daha adam idik gele. Viza çıkan yok. Yurt düzük, asuda, para hat olan olsa nemci çık kaçacak olalı. Adam açlıktan çık ya. Bir zat kazancı etme için illeri al maşini. Berden Türk'ten bar otu pul. Bir stroyka otu. Men bundan gal otun. Birinci fikirde men bundan gal otun diye. İymene geymene var. Ama maşinde almaştıracak diye. Ya olmasa cahil ütkeşi edecek diye. Şey deyip çık ya Türkmenistan'dan. Eğer pul olan asuda para hat olsa hiç kim çıkmazdı. İymene yok başkalarım var. İymene daha yok başkalarım var. Bravo. İymene yoklarım var. Aşgabat'ta paytaxt diyorlar. Paytaxtda giden xeyleler var. Giden semiyalar var. İşsiz aç oturanlar. İşsiz aç oturanlar. Tema kartı girinler. Ütük, loşka,
läme Hurstan'a vaza, Hursta vaza inen bir satıp durlar temata karta. Ana on satılıydı mı satala? Adamlar tema kartı yerini Türkmenistan ne durumunu hayalden görecek tema kartı bilirsiniz. Tema kartı görüp bilirsiniz. Ne satıp Türkmenistan jaylar satıp duran jayların görüyorsunuz mu? Ha? Nurik, görek Türkmenistan jaylar satıp duran. Ne jaylar satıp duran? Görýän TikTok'da hazır reklamçı hem köpelik gitti. Herisi reklam edip o yerde jay satılotdy, bu yerde jay satılotdy. Aytan yepine seret özü realtor yurtdan çıkacak, goşu bilen satıp gidotdy diye. Yo, goşmu satıp pulu bir, ikinci Türkmenistan Asuda qova arasında qova olsa, o bugün işlep bunu qova aytap bolamsa, Türkmenistan halkına sat ya. Özü gelip berdi işlep anarda kursat yemi. Wa aleykum assalam, hoş geldiniz. Murat yazılı bolma. Onna da bilýän, awa bilýän. Meslen dip ölüp barýan, şon ýaly şu derejede daşaryp gowazy. Ya Google'a yaz, neme? Rusça yaz, Türkmenistan politika, Türkmenistan azat dip. Google'a yazalı. Yes, aytsana. Google'a yazsan çık ya. Şimdi Türkmen dilinde neme malumat az olandan son herkeli nemeler çıkmağı mümkün de. Hükümetin zatları. Yani beyleki dillerde yazsan çıkmağı mümkün. Hatta Türkçe'de Türklerin reportajları var ha. Türkmenistan arada. Oo. Eyvallah. Vatandaşlar mine efir yapacak. Açacaklardan var olaydım. Aytveres. Şu an para bir 2 saatten beri 2 saat değil mi? 1 saat olma gelen mi? Söz verdim bol edeni. Çok var efir yaman bir kilo var ya da. Düşünün. Söz verdim he, goblemedin hadi yani. Ayo burada da hayran galyanda. Şu an aktivistler tanı var. Ondan geçen nokta. Aktivistin tanı. Ken aktivistin tanı. Ken dine efire çıkarlar. Gördün görmesin Türkmenistan'ın içinde aktivistin tanı milyon tanı. Solon hem mümkünçülük tapta kurulacak. Solar ne bana yürüydü. Sonra tarafın yaşayıcıda uğrattı. Solar mümkünçülük tapta kurulacak. Böyle mümkünçülük yok da solardı. Adam şunyalı. Sebebi indi men berde Türkmenistan içindekiler, ine men ýaly adamlaryň badygyn bilmeýänler, ama da o telefonsuz adamlar var o. Ondan şo datlaryň netijesinde de şolar ardyny bire ýetirip bilenok. Ay ben mara şu aktivistler doğru matan var. Başta balet etýärdim-de. Ondan soň Farhat bara. Farhat'ta da köp çıkış etdim zaten. Ondan sonra hiç rezultat bolmadı mı? Вообще полный gönlüm kaldı. Yani doğru gep aydayınlar. Bolya umida asa bol gelene yok. Hiç rezultat yok da. Farhat yanlış hareketler etti. Farhat yanlış saatler etti. Yanlış hareketler etti. Yok şu an hareketini. Şu an ben sende de gördüğümden Murat. Şu an hareketini ben sende de gördüğümden. Olam çıktı aytı gurladı. Sen hem şu an aytı gurlap dursun. Farhat ýaly men eje baja etip söwüp ýa bolmasa arka tarapda bir ýalňyş hereketler edemem men o. Farhat iň bolmanda dakmende malmat da o. Özüniň hopsuzlygy üçin bir dakmende malmat. Olam doğru da indi. Şu bir adalan soň hemen ýa bolup gitýäňde mi şoň aýtganda? Adamlar meni Farhat bile diňen oklar, sen aýdyp otyrsyň bolýany adamlar Farhat ýaly gören oklar, meni Farhat has nemi? Assalamualaikum. Wa aleykum assalam, hoş geldin. Hoş gördük. Abdullah Farhat'ın hareketi yanlış olsa, sen kim doğru deyip hasaplayan bolsaň, sen daşına gitmen, o berde o hukukyň goran bir öz pikirini aýtsaň bolmaýadymy? Evet, meniň hereketim yanlış olsa, Türk hökümeti meni goramadı. Sen näme esasına gorýar? Sen ýazyjymy, alymmy ýa?
Ya indine yekeceği de orap bilede hökümetin informasiýasyny satýanmadan içala bolsaň ya vatan Yo, hökümetin informasiýasyny Türkmenistan hökümeti öz eli bilen Erdoğan'ın ayağına yıkılıp berip dur. O arada hiç ilek problemi yok. Ya onlara o diýeniňe ýalňyş ayağına yıkılıp berip. O diýeniňe sen hem diýeniň ýalňyş onda sen onu sen näme esasında goýarsyn? Sen ýaly 150 milyon halky var, ala böyle Türkmen Birleşen Milletler Guramasynyň ýürüýde şu birler ýaly adamlar üçin çıkaran kanuny var. Şunňa adamlar goramaly diýip. Haçanda metbugat azatlygy ýok ýerde, dinin gysylýan ýerinde, adamlaryň haklarynyň gysylýan ýerlerinde şunňa adamlar egerde özi milletin şu zatlara karşı dursa, şolary goramaly. Biz aýdyp geçen zatlarna nämesine näýle bolýar? Mysal üçin biziň döwletimizde dini gysylarak, o toy tomaşa mähereke sünnet. Yalan sözlemäler, yalan sözlemäler. Yalan sözlemäler. Erkek ýaly birdiňe özüne oňurmaýan ýa içala ýa bir görüp bol daşyna gaçyk dämesen, şuň içinde şumada çylly agdaçar ýa sadaka berildiňmi öz ýurduňda? Ýa ber turdy. Birinç, indi men şunňa men gahar etmeli bolýanda seret. Men eger birini zorlasam, pulumam kän bolsa, men şol zorlan adammy, ine prokurora pul bersem, men işim ýap berýär şol. Liçne menin öýde owamda boldy. Biri şonda birinin gaýdymda orlady. Köprek pul berdi, ýapyp goýardy işi. Soň ondan soň ol öwrendi. Pul bersen ýap bolýan ekeni diýmek bas bermeli diýip öwrendi. Ýolda birinin aýalyny maşyny gidip barýaka kakdy. Onam pul bilen ýapdy. Gara pulun bolsa hemme zat edesin, edesin, zat edip bermeli ekeni diýip düşünýän de adamlar. Öldürge möhürler, zorla möhürler. O problema değil garad. Ondan şoňa göre Türkmenistanda idenetlik o. Türkmenistanda dinine de hormat goýan oklar sen ol çerez şur din wagt edip bolan o aýna meselem mescitlerde Kur'an-ı Kerim'i doğru okumak bolan ok. Şonu maňa mollaň özüň etip aýtdy. Mollalar var, Türkmenistan mollalary öýlerjäň edip aýtdy şonu maňa. Emme Kur'an-ı Kerim'in hemme ayatlaryny okudan oklar. Diňe şu hökümetiň propagandasyna laýyk gelýän ayatlary okudýarlar. Hökümetiň wagtyna Gurban Ulyň kitabyny okudýarlar mesçitde ömrüň manysy. Garad şonňa Türkmenistan o edenetli ol. Meni bärik gel boy Türkmenistan ýumarlama men indi 4 ýyldan bäri Türkmenistanyň bir ýanda öwrendim. Ondan şoň üçin meni aldap bilmerdiň berdi. Seni aldajak bolamak, ýöne sen aýda oturan zadyň bir içalan gurruňy bir ýaşy niýetde derler. İçaly boldum maňa şol atlary içaly boldum, men içaly boldum, maňa şol atlar jaň etip aýtmadylar Türkmenistanyň halky. Ýa sana jaň edip aýdyp ýok, mene ananama sanki birdi jaň edip aýdýandyr. Sen alim ýa öz pikirini aýdyp ýa hakykaty gara diýýär bolsaň, sen geldi aşawatda döretde. Aý sen ýa-da ine. Özüň goraby men özüň olmaýan bilgi berýändirdi. Ine. Ana adı familyası kimin yalanı, kimin uğradığını kompüterde yazmak kim bu meseleni? Häzir görkezin. Adı familyasyna görkezin. Ine telefon belgesi var ine. Ne şöyle telefon belgesi ama. Ine. İki adam bar ýatyr. Ýa Türkmen poştan üstünden uğradyp durlar şoňa netije çäre görmendirler. Poştan üstünden uğradyp hemme gullugan dadyna ýetýärler. Hiç adam görmendirler ine Türkmenistanyň. Ine ola ministrler. Ine bir maýra dur men sorama jogap berip oturýum şu wagtyn. Saras etrap häkimligi G ýazylyp, Saras etrapynyň Saras şäheriniň ýaşaýjylary durdy we aýşyrynden we beýleklerden arda. Hormatly G ýazylyp, siziň 0302 2024 nomer 074 jogap hatyňyz bile bide gelip gowuşdy. Emma bu netijesi jogabyňyz bilen biz kanal gatlanamdyk. Siz zäherleýiji jismiň seraň dökülen ýerinde üstüme ata bilen ýapyldy. Töweregi suwlanyp durýar. Adamlaryň saglygyna ziýansız edildi diýipsiňiz. Zäherli jism bir wagondan beýlek wagona yüklenip buğradylýar. Onu örtük bilen ýükläp bolýarmy? Tozan zäherli isi asmana galýar. Biz düýbünde ýaşanmyz üçin üstümizden guýlup dur. Dem alyp bilemdok, gözümizden suwy duranok, çagajyklarymyz agaz burun örtükli saklaýar. Siz etrapyň häkimi hökmünde bize
bir gedek gelip halkın halından habar aldyňyzmy? Oturan yerinizde baştan sogma jogaby bize uğraýarsynız. Dokunaçdan habar ýok diýileni. Sizi biziň jan saglamaz gyzyklandyran ok, siziň jogap hatyňyzyň munuskasyny ýanyna goşup hormatly arkadaly prezidentimize arda uğratjak. Goý prezidentimiz sarasly ýaşaýjylaryň Gara son ýalda etrafyň işçi galypsyň näme. Gara son ýaly halk arz edýär hiç ilek çäre görülenek ondan soň bize çykdy. Abdulla Nuşhat sana uğratdylar. Ýene de dowam bar. Sen şulara näme kömek Burada soraýyn da. Aýdy ber. Bir Abdulla sen sana Nuşhat uğratdylar näme maglumaty. O sen şulara näme kömek edilýän? Men şolaryň derdini aýdyp bilýän, men gerek bolsa bulary ona ýönlendirdim ben Birleşen Milletler Guramasynyň ýürüýte raýatlaryň hak hukugyny goramak üçin işleýän bölümleri bar. Olara qarap onda senin hakyna 5 manat düşün pul üçin o watana ekletdiňmi ýa-da näme? Men 5 manat pul maňa 5 manat hiç kim beren ok, bu maglumaty beren üçin ýa-da ona berdiň üçin maňa 5 manat hiç kim beren ok. Ona berendiň sana näme haýyr bar, näme wagt basanşdaýda? Sen hemme ady bähri düşünedilýän kadýanyň. Ýok, men soraýan da sana sora bolýan. Türkmenistan bir erwet